Esselamu aleyküm vatandaşlar. Yani Murat Kurbanov'un efirinde de men biz çıkış ettik. Alişer ve Abdullah için çağrışlar ettik. Garaz in son sapar hakikatini kanuna çağırdık. In son sapar bundan son Türkmen hakimiyetini kanuna çağırış yok. Bundan son bolmaya. Çünkü kanunun bu torun yerine başka kanunlar başlaya. Ona möhde bilýändir Türkmen hakimiyeti. Şoň üçin vatandaşlar iň soňky sapar bir umyt çykmadyk janyna umyt badyr diýişler ýaly. Awa belki bir ýerde ýatanlar Ormanda kanun esasyna bir Alişer üçin, Abdullah üçin, beýleki oglanlar üçin halkyň öňüne çykyp hasabat berirler diýip garaşýas. Iň soňky sapar olan bir çykmadyk janyna umyt badyr diýen maksatda. Bilşiňe diýýäli Alişer bilen Abdullah Türkiýede Ulmadaka halkara gorbasyndaka Samsun idare mahkemesi sudy türme tutsawlyk riski ýok diýip onuň gorawyny ýatyrdy. Ýatyrandyk üçinem olar şu wagt howpasyna gönümel düşdiler. Görşüňiz ýaly üstünden bir aý wagtam geçmedi. Sud karary ýatyrdy. Ýa-da oglanlar ýitirildiler. Görşüňiz ýaly. Bu ýerde gatnaşyp gidip dur. Alişer Abdullah olar terörist däl, olar el avtomatly ýaragly adamlarym däl. Bu zatlar halkyň gözüniň öňünde bolup dur. Mundan 20 milyon misal üçin internetiň ýok wagty diňe telewiziýa, döwlete değişli telewiziýa we radio, gazet jurnalyň bar wagty ana bu ýaly edip adamlar şol adam jenaýat etdi diýip görkezýärdiler. Eli bilen şeýdip tutup olam telewiziýanyň öňüne çykýardy-da, şeýdip durýardy-da men uly jenaýat etdim, men boýnalýan diýip olam uruplar edip diýen ýaly boýnallarlan video. Kimi video çekip häzir boýnallardyp bolmaýar ki? Häzir hökümetiň padwalyna kimi ne çekdirip bolýar ýani? İň arasy, iň günäsiz, hiç hilik jenaýat etmedik adamynam häzir jitniň padwalyna salyp urup ýüzüne sinýak düşürmänjik, urup ýenjip kösäp, şoňa men jenaýatkar diýdirip video çekdirip bolýar adamlar. Öňler şolar ýalyk bolýardy. Inni häzirki zatda biziň ýeňşimiz, biziň aktivistleriň ýeňşi hem zat hakyň öňünde bolup durýar. Zat bir mont doňýa diýe. Şu wagt nähili? Şu wagt gowmy vatandaşlar? Şu wagt gowmy? Telefonun interneti 5G şu wagt işleýär. Vatandaşlar öňler eşitmedikler üçin täzeden aýdaýyn. Öňler internet ýok wagty telewizorda suwdan balyk çykaran ýaly jenaýatkar çykarýardylar telewizora we aýplamalary boýun alyp duran videolar görkezýärdiler we şol adamynam owadan nepe türme tutulgyny 20 ýyl, 25 ýyl aýdy göwnler näçetlese şoňa basyp goýarýardylar. Häzir sosial media, internet çykan bäri vatandaşlar bir gowzat gidip dur, olam halkyň gözünde bolup dur hemme zat. Ýagny Alişer bilen Abdullah'nyň jenaýatkar däldigini, olar özleriniň kanun esasyndan uralyp, öz pikir itiqadlaryny aýdanlyklary Konstitusiýanyň 42-nji maddasyndan açyp görenler biler. Beýleki 38-nji madda bar. Ýene bir näçe maddalar pozýarlar şo wagtda, ýagny her bir adamynyň özüniň erkin suwut bolmagy haky bar.
advokat tutma hakkı var. Bu zatlaram bolanok görüşüňiz ýaly halkyň gözüniň öňünde şu wagt Türkmenistan häkimiýeti gatyly jenaýat işläp otýar. Suwtnama gerekmi? Inha Alişer bilen Abdullah suwtnama, Mälik Allahamuradow suwtnama, Murat Düşemow suwtnama. Suwtnama gatykän watandaşlar, şolaryň hiç biriniň suwdy halkyň öňünde bolmady. Şolaryň hiç biriniň aklawjysy bolmady. Aklawjysyny kimdigini tanamadyk. Aklawjylar olar nähil akladylar, o halkyň öňünde suwt bolman üçin, ýapyk suwdyň arkasynda bolan üçin bu zatlaryny bilmedik. Şonuň üçin arkaýyn esas bar aýtmaga. Ýani Türkmenistanyň häkimiýeti gödök kanunlary bozup otýar, nirde edip otýar, halkyň gözüniň öňünde edip otýar. Muny öňler gizläp edýärdiler. 2000-nji ýyllarda o suwdan balyk çıkaran ýaly edip, inha şul adam jenaýat etdi, inha şul adam meni öldürjek boldy, inha bular terrorist diýdiler danim basýadylar. Inni bolyn tutuş Türkmen jemgyýeti, Türkmen halky şu wagtky Berdimuhammedowlaryň basyp oturan adamlarynyň jenaýatkär däldigine, öz pikirini, ygtykadyny aýdanlygyna we muny beýleki döwletlerde ruhsat berilýändigini biziň ýurdumyzda diňe kanunla bolsa-da praktikada oňa ýol berilmeýändigini bilýärler we munyň jenaýatdygyny bilýärler. Kim tarapyndan? Hökümet tarapyndan. Şonuň üçin Berdimuhammedowlar sizler utulluňyz. Sizler ýeňildiňiz. Siz her näçe biziň oglanlarymyz tutsaňyzam, bassaňyzam, ýygnasaňyzam ýerine ýüzlerçesi döräp otýar. Näme etjeksiňiz? Göreliň wakaly. Ýurdun ýarsyna türme saljakmysyňyz? Göreli. Bolýa. Niraçende gidýän bolsa, gidişini göreli. Näçesini halkyň näçe prosentini odalam sen türme salyp otýarsyň. Şeýle de halkara hasabatlara görä sen adam başyna düşýän türme sany boýunça ilkinji 10-nyň içinde otýarsyň. Ýani nasileniýeti boýunça we türme girenden sany boýunça sen ilkinji 10 döwlete şeýle de girip otýarsyň. Şoň üçin bolt bilen gaýkany gasyp otursaň, iň soňunda ýa şo gaýka döwler ýa-da açar döwler, ýöne ikisinden biri döwler. Hökmany suratda. Indi watandaşlar, şu zatlar halkyň gözüniň öňünde bolup duran üçin biziň Alişeri aklamaga mätäçligimiz hem ýok. Abdullahny aklamaga ýa-da Mäliki Allahamuradow okuwçyny aklamaga mätäçligimiz ýok. Ya Murat Düşemow aklamaga mätäçlik barmy watandaşlar? Bir eden zady o maska näme üçin takmaly diýip bir milisiýa bilen goklaşdy. Bir sanak medisinski öý hojalykçy wraçyň ýanyna men näme üçin vaksin etdirmeli diýip goklaşdy. Men etdirjek gäl, ejem odalam hassa böwreğine bagyryna kemçilik bar diýdi. Ondan diýdi pandemiýa bar bolsa etmeliler diýdi. Ýok bolsa näme üçin olady etmeli diýdi. Arkadagymyz ýok diýär diýdi. Yalan sözledimi? Arkadaglary ýok diýdi. Ýeketäk bir Berdimuhammedow pandemiýa döwründe Türkmenistanda koronawirusyň ýokdugyny aýdyp geldi watandaşlar. Şonuň üçin watandaşlar meniň aýtjagym şu, bu zatlar siziň gözüňiziň öňünde emele geldi. Yani siz hemme zady gördüňiz aslında. Size Murat Düşemow aklamaga mätäçlik barmy? Ýok watandaşlar. Murat Düşemow şeýle de jenaýat etmedi. Ýöne şonu 4 ýyl türme tutulgyny möhüm etdiler. Onam çıkarılan tamam yine içinde bir bilen urşupdur diýip ikilenç sorawa iýerjek bolup otýarlar. Henidem sebäpsiz saklap otýarlar. Bolmasa kanuny hemme zadyň möhleti bar. Açyňda okan Jenaýat kodeksinde hemme kanunyň möhleti bardyr. 7 gün, 15 gün, 30 gün, 48 saat. Yani bu möhletlerim geçip gittiler. Eden edip goýandy goýýarlar. Diýmek onu eger bir ýurtda kanun diýilen zat galmadyk bolsa, onu halk öz kanunyny köçede gurnak başlaýandyr. Şonu ýatdan çykarmaň. Eger bir ýurtda kanun gutaran bolsa, halk öz kanunyny öz gurnaýandyr. Bu iň soňunda boljak zatlaryň biri özlerim şoňa eltip otýarlar. Biz ýöne de adam kärçilik edip iň soňky sapar ýaňy Murat Gurbanowyň efirine açyňda görüň. Gassagly siýasy tutsaglar azatlyk ady bilen YouTube'da
çağırış etdik. Sağ bolsun käbir illeşlenmez, eňleşlenmez geldiler, goşuldylar. Öz pikirlerini aýtdylar. Berdimuhammedow, sen ýene bir ýerde gaýjan, sen utuldyň. Berdimuhammedowlaryň maşgalasy siz bir sapar, ýene bir sapar suud etdiňiz, utulandyňyzy. Çünki halk siz iýde testirer öýtdiňiz, şu iki tane aktivisti tutmak bilen, ýöne iýde tesmedi gaýtam adamlar öňe çykyp urady. Hatta Türkmenistanyň içinden sesi bilen uradyp, siz demokratik dünýägi döwlet bolýan bolsaňyz, konstitusiýon döwlet bolýan bolsaňyz, onda näme üçin siz öz pikirini aýdan adamlary türmäge basýaňyz diýip. Näha watandaşlarymyz hiç kim Alişer bilen Abdullah'nın jenaýatkärdigine inanan ok watandaşlar. Bular biziň ýeňenligimizi görkezýär. Çünki bular öňler gizläp halka görkezmän ilki töhmetleri üstüne atýadylar danym iň soňunda ekrana çykaryp ha şular şu jenaýatlar etdiler, ha özleriň boyuna aldylar diýip halka inandyrýardylar. Indi bolun internet bar, sosial media bar. Siz tagam şeyle de Alişerem, Abdullah'ım ekranlardan tanıyanız, nämer gürrüň edenliklerini YouTube kanallardan bilýäňiz. Şol adamlar şol eden işler üçin türmäge girmäge laýykmy ýa-da dälmi? Şonu özüňizden bilýäňiz. Meniň onu size aklamaga da mejburlugum ýok. Ol çünki aklanmaga mätäş däl. O şeyle de Enes üýdünden halal ýol şol, tankid etmäge de hakkı bardy. Pikirini aýtmaga da hakkı bardy watandaşlar. Şoňa da ýol bermediler. Haýnnem iň soňky gelen nokady Türkmenistan häkimeti kanundan çykmaly boldy. Munam özüňiz hemmäňiz bilýäňiz. Indi sizde şeýle bir pikir emele gelendir. Näme üçin Berdimuhammedow kanuny ýol barka, kanuny ýolunam çykyp bir kanun ýola başvurdy. Hemmäňiz şu soraw kelläňizde berensiňiz. Näme üçin kanun esasynda ýörep inha şu jenaýatlar etdiňiz diýip bir ýeňil bir 2 ýyllyk 3 ýyllyk türmäde basyp bilýärkä allydanym hiç ýyle habar hatyr ýoly sokman. Munyň öňki aktivistlerde de bolşýaly. Hiç ýyle suudunam görkezmän, zadynam görkezmän basýar. Sebäbi watandaşlar Berdimuhammedowlar kanuny ýol bilen girse özlerim bilýärler. Kanuny ýolla utuljaklaryny bilýärler. Kanuny ýol bilen özlerini aklap bilmejeklerini bilýärler watandaşlar. Kanuny ýol bilen ýöreseler, hiç kim olaryň aýdanna bir inanmaýady, ikincidenem halk bolup üstünden gülördiler. Şey diýäýdiler o, ýa bey diýäýdiler o diýip gülördiler halk. Hasan meteri üstümizden güldürmäliň diýip, ina şular ýalak halkyň öňüne çykmaga da ýüzlerem ýok, ne prokuraturasynyň, ne pres sekretary, ne özü, ýa ne bir ýallaky Türkmen portal ýalak ýa-da beýantama ýalak ýallaky platformalary bu zatlar barada agyny açyp bilen oklar. Oturup awada da bir Ýužny Afrikaly bir watandaşyň ýa-da Afro-Amerikan bir watandaşyň Türkmenistanyny raýatlyk almak isleýänligi ýalak bolar bolgusyz, manysyz habarlary habar edip çykaryp otyrlar watandaşlar. Hatta ýaňy ýakynda nohur ýylyna silally şonam aýtmadylar. Ha size laýyk görülýän durmuş watandaşlar, gelin efire pikirleňizi aýdyň, pikir garaşlaryňyzy aýdyň, muny goý Türkmenistanyň hökümeti, häkimetleri eşsin. Men tanıyan ulunum aljak, tanımayan watandaşlarym zapros ibermem oturmaň, bir derek garaşmam oturmaň. Hökümet tarapyndan uğradylan nemeler, şahlar, sizlere size orun ýok, sizler dinlejegem däl, siziň pikiriňizem gyzykly däl. Sizleri 2 ýyl bäri, 3 ýyl bäri dinläp gezdim. Ýene bir sapar, iň soňky sapar nemäni atladyn, Farhat Durdiýew tutulan wagty maňa şo wagtlar inniki nowat Nuri senki diýipdiňiz. Näme boldy nowatymy başgasyna beripsiňizler? Hani şol Farhat Durdiýewiň döwründe de maňa inniki nowat Nuri senki inni saňa edek gelýändir diýýärdiňiz bolyn.
Näme boldy nowatymy? Men nowatyma garaşyp oturdum. Siz äkidi bilýän bolsaňyz, gelin de gaýratyňyz bolsa, men gallanjada menden başlaň. Götüňizde gaýratyňyz çatýan bolsa. Näme üçin çatyp bilenok? Ha? Ya özüňiz ýaly satyrlyk bir hökümetden diňe güýjüňiz ýetýärmi? Oňa da 5 manadan berip kanun esasynda o güýjüňiz ýetenok. Siz men bilýän Türkiýanyň iň korrupsiýonер hökümeti oturýar taryhynda 100 ýyllyk taryhynda Türkiýanyň iň korrupsiýoner hökümeti oturýar. Şolarda siz pul berdiňiz. Şeýde bolup gelip oturýarsyňyz, alyp gitseňizem. Tek biz bilemzok, akitdiňizmi ýa Türkiýedämi, onuň bilemzok. Inni, näme üçin men alyp gidip bilemzok? Gallanca sözüňiz geçen okmaya, Gallanjada kanun var bolan soň siziň puluňyz geçen okmy? Sözüňiz de kanyşna geçen ok. Siz kimsiz? Kimdiň ýaly siz kime gereksiz? Dünýäniň bir kiçijik bir döwleti, o öz bokuna ulaşyp 5 million halkyny iş bilen, o normal ýaşaýyş bilen, ýaşaýyş jaý bilen üçin edip bilmeýän, köçelerini abatlap bilmeýän bir hökümet. Sen kim diňlesin? Gallanca diňlärmi seni? Sen puluň bilen gelseňem bulan pulu seni satyn alýar. Bulan pulu şeýle berken ki seni satyn alýar olar. Sen puluň başyna ýatsanmyr bolar. Ha? Näme üçin Gallanca güýjüňiz ýetenok? Ya Ýewropa güýjüňiz ýetenok? Ya Amerika güýjüňiz ýetenok? Diýmek siziň kanuny hukugyňyz ýok. Siz şu taýda kanuny esasynda bolsa, ine biz alyp gidip bilenok siz. Siz diňe paraxorluk bilen, wyjatka bilen hereket edip bilýäňiz siz. Alişer Abdullahyň äkidilenen bolsa, paraxorluk bilen äkidilip bilinir. Kanun esasynda däl. Çünki Samsun suudy özüniň halkara gorawyny ýatyrdy. Nämemiş suud bolmak ähtimaly ýok diýip ýatyrdy. Üstünden bir aýama geçen ok ýatyrylandan soň. Ýam oğlunlar ortadan gitdi. Şu bir ay soňundan bir aýda ýetmejek karary Samsunyň suudy bilen okmuşmy? Gatugow bilýär, prekrasny bilýär. Ýöne olara pul berildi. Bu taýda pul oýnanýar. Türkiýe hökümetem siz bilen, eger şu hökümet bilen hasaby dinandan soň, siziň hem şu oğlunlara eden azaplarınız üçin siziň bilen hem diplomatik gatnaşyklanmady pozor nesip bolsa. Siz bilen normal diplomatik gatnaşyk kaçan ýola girer? Şu Alişer bilen Abdullahy ýaly oğlunlary tutup beren adamlar kanun esasynda jenaýat jogapkärçiliğine çekersiňiz. Kadiýetiň, adalatyň uňuna çykararsynız. Göç idaresi müdürlükleri, polisiýa işgärleri ol Alişer bilen Abdullahyny öýünden ekiden polisiýa işgärlerine çenni. Kanun esasynda suudy berersiňiz. Şolaryň türmäge girenini görür. Şondan soň biz belki siziň bilen diplomatik gatnaşyklanma dikeler. Azerbaýjan bilen hem Russiýanyň arasynda bolşýaly. Biz hem şonu hukmany gazanar, çünki bu oglanlar halkyň ogly. Halkyň oğullaryny siz aldyňyzda zalim rejime tutturdyňyz ahyryn. Allahajandan ýeke täk dilegim, meni şu günler görkezmän, siz bilen şular ýaly hasaplaşýan gündem görkezmän meni ýanyma almasyn. Şu hasaplaşyklary edemden soň gözüm arkaýyn ýapyp gider. Ýöne men bar maksadym sizi kanun jogapkärçiliğine çekmek bolar inşallah. O wagtdan bizim kanun esasynda hereket eder. Siz ýaly bir gaýrat bolmaz ýöne. Arkaýyn bolun. Kimiň jenaýaty, kimiň kanun pozan bolsa şol jogapkärçilik çeker. Türkmenistanyň içindäki organ işgärlerine düýülenýän sizler, ministrleriňiz, belki prezidentiňiz gaçyp gitmegi mümkin. Ýöne sizler gaçyp bileňok. Siz ýene şu halk bilen ýaşamaga borçly. Eger siz erteki gün ay men nädeýin, maňa başlygym buyurdy, men şonu etmäge mejbur galdym ýalak. O ýöntem, ýüzlöý jogaplaňyz o wagt bize geçmeýär. Bu dobry kanunyň çykman ýaşa, kanundan çykman hereket et. Başlygyň bolsa başlygyň, prezidentiň bolsa prezidentiň bize bildiren ok. Sen barýan şu adamlaryň öýüne. Her bir watandaşyň öýüne şu wagt siz watandaşlarymyz barmak görkezip maňa şuletdi. Maňa şuletdi diýip görkezen wagt siz jogap berersiňiz. Siz onu hiç pikir etmeň. Şu halkyň öňünde jogap berersiňiz siz. Gaçyp gutularyny öýdmäň, ol ay maňa başlyk buyurdy, ay bizi emir guly,
bize buyursa biz nädeli ol sizi kanaatlandyrmaýar. Ol bizem kanaatlandyrmaýar. Düşündiňiz? O bahanalarynız bizim öňümizde geçmeýär watandaşlar. Täze demokratik Türkmenistany guralýan watandaşlar. Demokratik, adalatly döwlet guralýan. Häkimet guralýan. Gelin men ýörüte şo barada da bir çıkış goýjak. Ediljek reformalar saglyk ulgamynda, bilimde, owa hojalykda, kadiýetde, ykdysadyýetde nähilek reformalar ediljekdi barada. Men ýörüte o barada da çıkışlar goýjak. Şoňa taýýarlyk görýän. İnşallah ilkinji zada aýdaýyn. İlkinji 5 minutyň içinde aýdyljak zada aýdaýyn-de. Şundan beýle sizin öňüňizde polisiýa barmaýar watandaşlar. Türkmenistan hökümeti şu haramzady Berdim Muhammedowlardan dinamyzdan soň sizin öňüňizde ýekece polisiýa gapyňyz kakıp siz internetde şunu ýaly ýazypsyňyz, şunu ýaly çyzypsyňyz, şunu ýaly diýipsiňiz diýip haýada jaň edip owa gelip git edara ana şonu ýazatlar bolmady inşallah watandaşlar. Sizin kanuny haklaryňyz, hukuklaryňyz gaty berk ýagdaýda goralar. Şu 33 ýylda watandaşlar türkmen halkynyň hukuklary şeýle bir pozully, şeýle bir pozully. Adamlar hatda türmäge gidip barýar, ýönüni ýanyna adwokat ýok watandaşlar. Ýanyna adwokat ýok. Adam türmäge gidip barýar. O nähili bolýar bir adamynyň sen türmäge salyp barýan ony. Ömründen belki 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl ömründen sen azatlygyny, erkinligini alyp oturýarsyň, ýöne onuň özüni goramaga hukugy ýok. O nähili ýurt bolýar watandaşlar. O nähili ýurt bolýar, o nähili häkimet bolýar. Ene bizim isleýän zadymyzam şol watandaşlar. Adalatly sud bolsun. Tapawdy ýok. Adamam öldüren bolsa, keçirak oğurluk eden bolsa, korrupsiýa eden bolsa, adwokaty bolsun. Özüni gorama hukugy bolsun watandaşlar. Delili bolman, ol çağırılıp padwallarda urulup ýenjilip boyun aldyrmak ol kanuna gawat gelen ok watandaşlar. Konstitusiýaga gawat gelen ok bol. Şu tarapdan gaty berk reformalar geçirecekler inşallah. İnternetiňiz VPN-miş, olmuş, bulmuş, hiç ýyl ony azatlar bolmaz. VPN gözläp görmersiňiz. Ýa-da daşaruda gitjekmi, geljekmi, wizaň barmy, ýoluň açyk bolsun. Gelene de hoş geldin. Ayhan sumkaňy aç, sumkaňy döreýin, nämeň wa? Aç bir topar medeniýetli gedaýlardan hem dinar inşallah. Şeýle bir sivilizowany, bilimli, ýaşlary iş alar, watan söýüji ruhly, 5 manat üçin o siňeň daşyna üçin boklardan näle. Bokun daşyna pardon üçin siňekler ýaly. Şu wagt Türkmenistanyň hökümetinde hemme ýerde para, korrupsiýa gidip dur watandaşlar. Diňe şol atlar gidip dur. Şoň üçin bu ýüzlüý tek men size saglykda, owa hojalykda beýleki bilimde nähilek reformalar boljak. Men giň işleýän ramkasyny aýdaryn. Ýöne nihip bolsa detalny ramkasyny Türkmenistanyň içindäki ýokary wezipede işleýän tejribeli halal adamlar bilen oturup maslahatlaşyp reformalar, köklü reformalar eder. Ol adamlary biz täzeden özümiz gözläp taparys. Plan ýerde bir ýaşly bardy. Şunu ýaly bu işler edipdi, ökdedi diýseler tapyň getiriň diýer watanymyz üçin gelsin şolýar. Biz sizi özümiz gapyňyza bararys. Häzir Türkmenistanyna siz gapsyny kakýanyz hökümete iş barmy diýip, olar size puluň barmy diýerler. Bizim gözüňi tutýan häkimetimizde bolun, biz sizin gapyňyz kakarys. Sen tuğulama o kanlı urunda şeyle ökdökenin, zehininem güçleken bizi öğrenlik sen varada diýip, gel bize vatanımda işle, hükümette işle diýip, özümüz sizi tapar. Tapawdy ýok, haýsy etniki, tiren, taýpaň, milletiň özbekmi sen, gazakmy sen, bulutçmy sen, tapawdy ýok. Pasportyň barmy? Vatandaşmy? Bolly. Türkmenistanly dämsen? Bolly. Gel işle vatanymyz üçin, halkymyz üçin. Näme zehiniň bar bolsa görköz, näme ukybyň talandyň bar bolsa görköz diýer watandaşlar. Şoň üçin bolly bester. Bu häzirki ýurda seyrediňiz ha, häzirki Türkmenistana. Görüp oturýarsyňyz ha. Bokuna bulaşyp oturýarlar, sadyk ýalag edip, ne ýurt dolandyryp başarýarlar, ne adalatly suud edip başarýarlar, ne bir jaý gurup onu halka paýlap başarýarlar. Hiç täze başaran oklar adamlar. Hiç täze. Arkadaş şäherine daýyn jaý guran bolurlar.
duruşunu kamyece. Bir gelen häkim berýär, soňky gelen onu izin alyp ýatyrmy? Kimsine para alyp ýatyrlar, berjek diýip, soňra o parasyny izine bermän izinden adamlar kowlap ýörler. Biz size para berdik ha, boluňa ne çay beriň diýip. Kamyece watandaşlar guron jaýlaryny ýöneköy watandaşlara şeýle paýlamana başaran oklaryň merkezi. Siz bulary nädip hökümet inanmaly? Nädip ýurdumyz inanmaly adamlar? Nädip inanmaly bulara? Yurt dolandırmakda tecrübeleri yok. Yurt dolandırmakta akıllar çatanok. Dine doğan garnaş, tohum, tiç, şolar milyoner, milyarder bolup gidip otur. Halk görgülüm, daşar yurtlarda sergiyazdan, öýüne zar, maşgalasına zar. Şu meýne baltyar durmuş, şundan baratmy. 5 ýyl, 10 ýyl çağan görmän gazanjak maşinamy gawra sokoýunmy men? Başyma ýapaýyn onu ýal maşiny, onu ýal jaý. Maňa gerek gel 10 ýyllap maşgalamdan aýra galyp, soňam aljak jaýmy ýa-da maşinamy geçirdim meni ýan bir giden aýraçylygy, kösençligi. Şoň üçin biz öz ýurdumyzda gazanarsam inşallah her bir hojalyga minimalny pul girer ýalyk eder. Aýlyklarym 700-800 dollardan pesi. Türkmenistanyny iň pes aýlyklar 700-800 dollardan başlar ýalyk eder. Biz isleýäs şo bu türkmen halky diňe işläp gezmeliler. Tomus gelen mawty gitsin Italiýalara, Ispaniýalara, Gresiýalara gedelenje gitsin. Gitsin awada näme? Awada näme? Awadadan daşary ýurtlara gitsinler gedelenje. Biz şonu isleýäs. Awa 13-nji aýlyk diýip bir aýlyk bar. Bilýäňizmi şonu? Haýsyňyz bilýäňiz watandaşlar. Haýsyňyz alyp gördüňiz ýa-da hökümetde işleýänler 13-nji aýlyk alyp gördüňizmi siz? 10 ay işleýänizden soň bir ay size 13-nji aýlyk ýürüte diňji almak üçin berilýär ösen döwletlerde. Biz emeder şonu. Ýürüte şo diňji alyň, gidin gedelenjediň diýip berer. Türkmenistanyň mümkinçiligi bar watandaşlar, hemme da var mümkinçiligi. Bir ýetmeýän zat halal, dürüst, işe laýyk kadrlaryň şu wezipelerde oturmaýanlygy. Tüz işe laýyk adamlar şu ýurtda işlemän daşary ýurtlara gaýtdylar menýaly. We nirde işe laýyk däl adamlar bu kösiňe üşen ýalam şu wagtky häkimetiň başynda oturup halky gyryp oturýarlar watandaşlar. Özüňiz şaýatsyňyz. Sähel bir zat bolsa, men seni basjak plança pul getirmeseň, 300 milyon, 500 milyon getirmeseň men seni basjak diýip oturan organ işgärler bar watandaşlar. Munyň ýokary ýol başçysy kim? Serdar Berdimuhammedow. Serdar Berdimuhammedowyň golasyndaky polisiýa işgärler şolar. Onuň içeri işler ministri bar. Näme üçin kontrol eden ok zatlary? Eden ok ýürüte. Çünkü olary kanuna merekkel, olary adalata merekkel. Olar üçin kanun, adalat tağam bar öz ýurdunda, özüne. Olaryň özüne mesele ýok. Olary suud etjek bolup duran ýok. Olary sülçü ýok. Gelhan bäri kasawat ber diýip duran kazy ýok. Olary on ýazat gerekkel watandaşlar. Olary özüniň oturan oturgujyny gorap duran organ işgärler gerek. Ana şonuň üçin Berdimuhammedowlar gözüm ýalar. Sizi talamagyna da, sizi gorkuzmagyna da, sizi urup öldürüp ýenjip o padwallarda ede Dünoňun Süleyman diýen çağa ýaly. O şolar ýazatlary gözüm ýalar watandaşlar. We ünsörýän bolsaňyz çärede görenlerler. Sorak göräň dogan garnaşsaňyz organ onnomyny işleýän bolsa. Şu Talip Abbasowyň aýdan videosundaky adamlara näme bollaý soňundan çäre gördülermi diýip gyzyklanyp görüň hani dogan garnaşsaňyzdan. Ýok, işläp görgülýärler. Doğrumy watandaş? Ha biz şeýle täze Türkmenistany gözeňde tutýas adamlar. Biz şeýle ýurdu gözeňde tutýas. Biz isleýäs söz azatlygy bolsun, erkin pikirlerini aýdyp bilsinler. Şu wagt bizi tankit edip çykarýan adamlar, video çykarýan adamlar, bana mysal üçin ýurdun içinden bir sanak bir ýaş oksumak, ulup oňalmadyk bir erkin garaýş diýip kanalam goýupdyr özüçe. Erkin garaýş diýip, ýekeje erkin garaýş beýan edýän ýeri barmy şol? Ýurdun içinde milyonlarça problema bar, kemçilik bar. Bir nagdaýam şol. Ýekeje
başyny agdaýan yer bar bolsa aýdyň watandaşlar. Aýhawa biziň ýurdumyzda da kemçilik bar, ha şu taýlarda kemçilik bar, bu taýlarda kemçilik bar diýilýärmi? Ýok. Oturup diňe Nurana şeýle, Talip Abbasow beýle, Murat Gurbanow beýle, başga zat diýenler. Şonuň üçin watandaşlar ýurdun içinde bize garşy video çekkenlere gönü bloklap goýberin, görjegem bolmaň. Şu Talip bilen Nurana näme diýekär edi. Mene özüme bir gedek göremden soň, ondan soňky videolaryny absolutny göremok, çünki men ony bular manýalak adam eken, bolumyň pikirini dinlejegem däl, wagtymam ýok diýär. Sizem şeýdin. Aşagyna paylaş düğmesi var. Şo taýdan maňa gyzyklandyran ok diýip jalybany uradýaňyz bolan, siziň öňüňizden çykaran ok, hiç kim öňünden çykaran ok şolaň videosyny watandaşlar. Hawa. Şunky ýygyna gaty wajyp de ýerleşdirme sag bolsun, her kim öz penjeresinden tankidi belligini aýtdy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddalaryny gödök bozup Alişer ýaly Abdulla ýaly oglanyny erkin tut ýa ýene ýok ýitirilmedip bilýärler. Görüşüňiz ýaly munyň soňy jenaýatyň soňy watandaşlar aýaga almak bolýandyr. Türkmen halkynyň aýaga almakdan başga warianty ýok. Biziň aýaga almakdan başga wariantymyz ýok adamlar. Saga ýatsaňyzam, çepe ýatsaňyzam däliden belli habar şu. Türkmen halkynyň aýaga almakdan başga warianty ýok. Siz aýaga alýan çaňyz ne sizi organ diňler, ne sizi kaz diňler, ne sizi prokuror diňler ýa-da bir ministrligiň işgärleri. Siz aýaga alýan çaňyz siziň sylagyňyzam bolmaýa, size hormatam bolmaýa, sizi adam ýerine de goýmaýarlar adamlar, men size aýdaýyn. Şu aýdan sözüm Türkmenistanyň 5 welaýatyna da değişli. Mary, Lewap, Balkan, Ahal, Daşoğul, Bariňde değişli. Hatta Aşgabatyň ýaşaýjylary size de değişli. Sizlerem kanun esasında arkaňyz, daýyňyz ýa ýeneňiz bar bolsa hakyňyzy alarsyňyz. Ýok bolsa da puluňyz ýogam bolsa kösenen ýene siz bolarsyňyz. Şonuň üçin Türkmen halkynyň inni aýaga almakdan başga warianty ýok watandaşlar. Ol şuň bolsa şuň bir aýdan soň bolsa bir aýdan soň, bir ýyldan soň bolsa bir ýyldan soň tapawdy ýok. Biz şoňa çennem kösenmäge dowam ederiz watandaşlar. Bir kösenmäge dowam ederiz. Gelin watandaşlar pikirleňiz aýdyň. Geljekliňiz bar bolsa biziň eýinleşlerden bir gelinsene Ertuğrul Gazi, Lazy Boss. Men tanamayan adamla malasym gelen ok watandaşlar. Izvinite, size yer ýok. Men siziň uju adiýeňizden aşaganyňyzy görýän, biri biderek size wagtam aýratym gelen ok. Sizlere premiýa da beresim gelen ok. Siziň pikiriňiz hem çüýrük, özüňiz hem çüýrük. Gollayan hökümetiňiz hem çüýrük. Tak şo siziň pikiriňiz maňa wapşe gyrykly däl. Näme üçin gyrykly däl? Çünki jekejeňiz hem şuňa çenni olar ýalak gollayan bolsaňyz arkadaňyzy men ýalak Talip ýalak belki ýerleşdirimiz Alişer Abdulla ýalak ýüzüňizi açyp görlerdiňiz. Biz janymyzy ortaga goýup edýäs bu zatlary. Ha Alişer Abdulla maşgalasy nähil agyr gününe şu wagt. Janyny ortaga goýup görüşýärler oglanlar. Görüşdiler. Sizler bolun siziň olar ýaly hukukyňyz hem ýok. Ýöne siz öz pikiriňizi aýtmaga ýüzüňiz hem ýok. Şoň üçin ýüzi bolmadyk adamlaň sözem bolmaýa, gepem bolmaýa. Ýok aljak gel watandaşlar, arkaň olary aljak adam ýok. Tanamokmy aljak gel. Yani Ertuğrul Gazi geljekmi? Başga watandaşlar geljeňiz bar bolsa, aýtjak zadyňyz bar bolsa, Taliba da uradyň, Talip şeýledi görýändir bolun. İştirak bolmasa gelerdi. Ýallaklar ýazmasyn, olar dinlemäge. Häzir bir minutdan gelýändir. Bolýa. Bir Taliba da uradyň, bir Taliban bir gelse, bir urugyn beýgeldeliň watandaşlar. Size maslahatym tanamayan adamlaryňyza mikrofonum bermeň, efire dalmaň. Goý
özlerini tanasınlar, başka yerlerde tanasınlar, ondan soň biziň efirlere gelsinler. Biz öz tanıyan, bilýänlerimiz bilen şu ýola dowam etsek bize yeter watandaşlar. Biz inden soň bir ýerini tanajak bolasymyz geleno. Hawa wagtymyz hem ýok, ýani türkmen halkynyň wagty hem ýok sizlere wagt aýyrmaga. Man bir munçuk men şo taliba da nime deýin hani daha görüşüňiz ýaly watandaşlar, sag bolun. Esasy zat biz ýeňdik, biz uje ýeňdik biz watandaşlar. Berdimuhamedowlar ýeňildi watandaşlar. Näme üçin ýeňildi? Ol bir hakykat. Bu zatlar halkyň gözünde bolup dur hemme zat. Berdimuhamedowlar ýeňip bilerdi eger internet bolmadyk bolsady, şular ýaly sosial platformalar bolmadyk bolsa ýeňip bilerdi watandaşlar. Ýöne internetde hemme zat halkyň gözüniň öňünde bolup dur. Şu wagt halkyň gözüniň öňünde taryh ýazylyp dur. Belki şu bolýan wakalar barada inşallah azatlığımız, erkinligimiz alamazdan soň Türkmenistanyň içinde kinolar çykarylmagy mümkin. O Hollywooddan zatdan nemeler gelmegi mümkin. Şu ýolla bolan ýitkileri ýa-da şu ýolla göreşen oglanlary biz göz ýaş bilen ýatlamagyňyz mümkin. Olaryň ölenem bolsalar käbirleri Farhat ýaly Allah jan iman baýlygy bersin. Şol olanlary biz öçmejek otdur ýüregimizde bakyatlar watandaşlar. Halkyň gahrymany oğullar çünki olar. Şu ýolla haýkymyza ziýan geltirdi. Şolaň hemmesi häzirem gidip otýar. Taryh ýazylyp otýar. Belki nejisleri bolýan ýigrenç bilen ýatlar. Hatta belki utonjundan Türkmenistanyň özleri göçüp gitmekleri mümkin. Utonjundan ýani ýallakylar taýpasyna diýenler olar halkyň öňüne çykmagy ýüzden bolmaýar çünki o wagt belkem näme mertlik görkezlerlerde özlerini bir sanyk ýupalalarda asarlarda ýitip giderler. Gynanjak zadymyzdan bolmaýar. Arkada ýallaklap ýören adamlara diýen men. Sizleriň действительно şu türkmen halkynyň arasyndan arasalanmagyňyzy isleýäs bar. Sizler şeýle bir doýurduňyz da Berdimuhamedowlaryň ýalaklygyny edip sizler şeýle bir ýigrenjem gazandyňyz halkyň gözünde. Şuň gün sizi gollaýan tyran adamlaryň birinem tapmarsyňyz ýene o gün men size aýdaýyn. Şoň birinem tapmarsyňyz. Ýerýä giç biziň ýolumyz hak ýoldur, hakam ýeňjekdir. Gowlar ýerýä giç erbetleri üstün çykjakdyr. Çünki Allah Taala gowlaryň tarapynda, erbetlerin tarapynda däl. Adam ýitirýän, adam öldürýän, ýygyna türmäge basyp adamlary otaýlar öldürýän zalimlaryň ýanyna Allah ýokdur hiç açan. Şonu ýatdan çykarma. Hoş gelin Ertuğrul. Hoş gördük Nur ağa, ortak vatandaşlar. Assalamu alaikum. Hakikaten amar gynançly, wa aleykumselam. Gynançly günler geçirýäs. Biz Ýewropaň azatlygy ýaly ýa ösen döwletleriň raýatlarynyň ýaşaýyşy ýaly ýaşap bilmegimize şeýle mümkinçiliklerimiz bar. Ýurdumyzyň ýerasty, ýerüstü baýlyklary bizi şeýle bir cennet hakykatdan bol telewizionyada aýdylýan cennet ýaly döwletimiz bar diýilip däl hakykatdan cennet ýaly döwletde ýaşamana biziň mümkinçiligimiz bar. Biz hakly şolara ýaly ýaşamany Allah Taala biziň Türkmenistanyň ýerleşýän ýerine beripdir şol baýlyklary. Türkmen halky bolanýlikde ýaşadyn diýip arkada ol haramdagyň maşgalaty tohum teýji haramlyk etsin diýip berilmändir bu baýlyklar. Biz watanmyza eýe çykmana borçly watandaşlar.
adat erkin gurlamana borçly. Näme üçin, näme sebäpden biz käbir iýleşlerimiz bar-da, şeýle bir negativ pikirde iýleşlerimiz bar. Näme üçin siziň bir hukmanymy, hukmany ýagdaýda şu dünýede hoplap, kaz ýollap, ýalňyş ýoldan gitmek hukmanymy? Bize Allah Taala erk beripdir ki, dogry ýaşaň. Hani öýüňden çağajyklaryň arasyndan örmek, ýerdenjik turup ola maňlaýynyň owşap, işe gidip aýlyjaňy alyp, dynç günleriň olar bilen aýlanyp ýörmek. Biz näme bizi şu zatda näme diýär? Yani biziň maňlaýymyzda Allah Taala ýazypdyrmy? Gul bolup geliň, gul bolubam ötüň daşary ýurtlarda maşgallaryňyz dagasyn, hökümetiňiz nämesi şonu etsin ýok. Biz bu zatlar üçin o dünýede halk bolarak, halk hükmünde bizem öňememizi berjekdir. Yani Allah Taalanyň adalaty bar. Biz görüşmeli. Biz hukman suratda öz pikirlerimizi aýtmaly, erkin ýagdaýda aýtmaly. Gaýrat ediň watandaşlar, pikirleriniň öz wyjdanyňyzy diňleň. Bu ýolda ýitirýän oglanlarymyz, mertlerimiz bir-birden ikiden ekidip görüp oturýarsyňyz özüňiz. Bir-birden ikiden ekidip ýok edip ýitirmedi oturýarlar. Bu zatlaryň soňy inşallah geljekdir. Şu ýyl nesip bolsa, men talip doganmyza Nuraga beýleki şu ýolda görüşýän aktivistlere, halkymyza, watandaşlarymyza çyn ýüregimden inanýan, hem men şularyň arkasynda ölüme çenli şu doganlarymyň arkasynda inşallah gelin birleşeliň watandaşlar, agdy birleşeliň. Asuda asmanyň astynda diýilşi ýaly, asuda diýilip aýdylşy ýaly biz hakykatdan real şol asuda asmanyň astynda ýaşamany gazanalyň. Biziň ine şu Türkiýanyň territoriýasy bar. Türkiýanyň territoriýasyny Osmanly imperiýa diýip imperiýany döreden biziň ärlerimiz bar. Är Toğrul gazy, Osmanly, Osman gazy. Bu adamlarym türkmen ýani. Musulman ýani. Şeýle bir döwletler döredipdirler, agalyk edipdirler. Olaryň basyp almaklarynyň hem bir ýurda baryp basyp almaklarynyň hem bir nemesi bar. O da Allah Taalanyň, yani İslamy ýaşatmak adamlara hakyky bir real durum bu dünýäsini hem o dünýäsini hem o dünýäsini gazanmak. Biz bu dünýede bir ötökçi adamlar. Näçe ýaşasagam iýrugiç ölmeli hemmemizem. Gaýrat edeliň, wyjdanymyza el goýalyň. Şolaryň çakylygyna men şeýle bir sabyrsyzlyk bilen garaşýan, elimden geldigiçe, hatta bir elimde bir gram suw ötürüp şu oda suw taşlap bilýän derejäge gelýänçe men görüşjek inşallah Allah Taalanyň öňünde, watandaşlarymyň öňünde söz berýän. Sag bolun, söz bereniňize. Yani Hoş geldin Talip. hoş gördük. Hoş ol. Yani Zarif, Allah şükür ederim. Yani zoom ettik de vatandaşlar Murat Kurbanov bilen Zarina Vadi, Zarina apa, Nuraga Vadi. Selamun aleyküm. Ve aleyküm Tekrardan. selam. Nurcan apa Vadi. Abdullah barada gurrundeşlik ettik de. Bir de doğan deyip, hemmemiz bir doğan deyip beren Türkiye devleti iki sana amanata hıyanet etti. Yani şol olanlar şu Türkiye politik beşe verdiler, sığınmacı yani bir sığınan bir adam, yurduna sığınan bir adam bir maşkala deper getirdiler de 4 tane çağalar atası koyacak olyalar, görüşme diyalak bize biri bilmeden başka hiç kim kömek edip bilen yok. Adamın yazan kanunları, öz yazan kanunları öldürüp böldü otuyorlar, görüşme diyalak. Son bir de siz konstitusiya karşı hareket edin yok deyip anti-konstitusyon hareket edýän diýip bize terhilek gurunga diýerler, ýöne görüşme diýalak. Dünýäde iň kän adam öldür, ýani hökümetdir, iň kän adam bir güne basýan hökümetdir ýani. Ýene bir gezek şonu suud etdiler.
Biz olsa sada bir raýatlar, arkamyzda hiç kile güýç ýok, arkamyzda diňe halkyň güýjüni alyp hereket edýäs. Ve bizim sizden başka arkadağımız hem yok, sizden başka dayanıp bileceklerimiz hem yok. Ve şununla bilelikte şu kıyın günler bizi birleşip bir hormat koyup silap arkamda durup şey dip böyle hareket edemesek başka aytacak näme diýenini bilemokda. Alişer'in Abdullah, Alişer'in aýaly hani günni ağlap bize çekýär. Alişer'in aýalynyň şeýle saç dökülüp arkasynda. Bana geçen aytyp berýär. Saçym döküldi diye. Görüli horlanny ýagdaýym görüşmek ýalak. Çağırırım kakırım sorap otyrlar. Alişer näde dogry iş etdimi? Hiç kilik eden ok. Eğer Amerikada şu waka bolan bolsady, Amerikanyň halky, ýagny Alişer üçin arka çıkardı. Ya da Ýewropada bir ýurtlarda. Näme üçin olar BWP garanoklar biz öz içimizden, öz doganymyz ýani öz ýerleşlerimiz üçin bir zat edip bilemok, men bilemok. Näme Amerika başka ýurtmy, Ýewropa başka sivilizasiýa, men näme düşünmedim. Bizi şu derejeye getiren hökümetdämi? Şolar jogap bermeli şolaryň metody boýunça. Şu maňa aýdyp berýärler, bir bilen görleşdim. Başta diýär şol olanlar eýerde gidäýin ýagdaýynda diýär Türkmenistana hopuzlyga dykýarlar diýär. Hopuzlygyň padwaly başa taýda bir näçe çaýyn saklap bilýärler diýär. O padwalyň içinde diýär 20-25 sm gubka bar diýär. Şo taýdak içindäki pitke edilýän ýerde birden pitke edäýseler alyp kellesini şo taýdak uraýmasyn diýip şuma izolasiýa edilýän ýer bar diýär. Şo taýdak salyp konkretne dip urup herkilek erkeklerin namusyna diýje zatlar edýär. Alişer we Abdullah da şu zatlar garaşyp otýar gynansak da aýdasmam gelenok. Menem ýerde şolaň ýerine düşsem, maňa da şolak bal garaşýar. Mesele men näme etdim? Men hiç ýalňyş iş edemok, o halka ýagal mana çagyrýan. Dogrudur da ýerde hökümet işlemese, hökümet öz işini ýerine ýetirmese, adalatsızlyk bar bolsa bizde başka näme variant galýar watandaşlar? Biziň sesimizi eşiten oklar. Näçe wagtdan beri 5 ýyl boldy diýär. 5 ýyldan beri çykşy diýär, ondan men opozisiýa bardy. Şu problemler aýdylyp otyr, hiç kile problemler çözjek monoklar. Aýtam näme diýerler? Çykyp gurulayan adamyň agdan ýymdyrjak bolýarlar. Çözgitdiň aýaga almak watandaşlar, çağılaňyň geljegi üçin. Gelin eğerde şu ýolla janyňyzy ortaga goýup çykyş etseňiz bara inşallah. Bilemok mene arkaňyzda durup bilerin, daýy edip bilerin diýip aýtjak gel. Men özüme meselem özüm üçin hem kan garanti berip bilemok. Maňa däýertir näme bolar bilemok. Ýöne bir zat ynanyp çykyp şu ýola çyksak bara, men ynanýan bir zatym maksatymyza ýetersiň ynanýan. Здравствуйте, дорогие ребята. Я хотела вам всем спасибо сказать, кто выступал сегодня в Зоме. Нуры, Талибу, другим нашим активистам, кто ставил лайки, кто писал комментарии. Огромное спасибо, то, что вы поддерживали и нас, и Алишера, и Абдуллы, и Умида Бекджанову. Мы не должны забывать о наших героях, не должны забывать ни Абдулла, ни Алишеру, ни тех, которые забрали в Туркменистан. Они всегда с нами в наших сердцах и будут. И будем до конца. Мы стоять за ними. Будем всегда говорить. Будем рассказывать. Что бы ни случилось, как бы ни случилось. Мы одно единственное. Мы семья, мы сила. И эти Бердымухамедовы нас не сломать просто-напросто. Пусть что будет, как будет. Какая бы дорога бы сложная бы ни была у нас, мы на этом пути стоим и будем до конца бороться. Я поэтому хотела бы всех поблагодарить еще раз за все, что мы делаем, что вы делаете, ребята, Талиб, Нуры и другие активисты, за ваши... Здесь и пишите комментарии, кто хорошо пишет, и тем, кто плохо даже комментарии пишет, и вам спасибо. Может, у вас когда-нибудь проснется совесть, которой сейчас в данный момент этой совести у вас нету, и будете поддерживать активистов, будете поддерживать народ. Мы еще раз говорю, мы не террористы, мы ваши, как говорится, ваши внутренние кальбиндай, кинесиасиис, да, короче говоря. Вы что не можете сказать, мы приводим к разговору, к итогам. Мы выступаем, мы ради народа стали на этот путь, зная, что могут нас сломать, забрать, убить. Поэтому, дорогие туркменистанцы, дорогой мой народ, поддерживайте нас.
И всегда выходите и говорите, требуйте свои права. Если вы не будете сейчас требовать права своих детей, своих семей, своих родственников, то завтра, может, это будет очень сильно поздно. Понимаете? Это будет поздно, что не вернешь потом ничего, когда можно сейчас чего-то лишь лучше поздно, чем никогда, как говорится. Неправильно, Нуры? Нужно вставать. Нужно вставать, не надо бояться. Вы думаете, что у нас нету семь? Да, у меня тоже есть родители в Туркменистане, родственники есть там. И чё? Вот я на пути, у меня 2 маленьких детей, я вышла с гордостью. Нура меня знает очень давно. Может, другие активисты, может, меня слабо знают, я не знаю. Я вышла на этот путь сразу с открытым лицом. Нура может подтвердить. Поэтому, люди, дорогие женщины, дорогие матеря, дорогие отцы, боритесь ради своих детей, чтобы они не в такой диктаторской стране жили, чтобы они в демократической, свободу слова, что было. Понимаете? А так будете сидеть, молчать, это уже потом будет действительно поздно. Когда нас всех убьют, перебьют. Даже вот активистов, да, нас может много, может мало. Я сейчас не буду говорить, конечно, сколько нас, что к чему. Допустим, скажем, 2 человека даже и осталось у нас. Если нас заберут, кто будет потом ради вас, ваши проблемы, за вас, кто будет бороться? Вы не сможете, потому что вы боитесь, понимаете? И постоянно будете вот так вот в страхе жить, лучше не жить. Да, Nuri. Birazcık Türkmen diline de aydalık ki bizim dinleyicilerimizin köpüsü Orçça bilmeyenler hem aramızda. Нури, ты переведи, я постоянно в русской школе училась, я в русской школе училась, мне удобно, конечно, на русском языке, но туркменский язык я очень хорошо понимаю, поэтому ты переведи, пожалуйста, Нури. Böyle. Nuri, mesela ben уже Rusofobiya da başladı. Şu Rus diline de уже alergiye başladı menne sonku doğrular. Tak şu bağışlan yana barda ne edecek? Şu Rusya'nın bize veren zulmü henidem devam edip gidip oturuyor da tabi. Belki iletişim bilen görülsün Justin yöneke engin aytacaklarınız var mı? Berayna. Aydın. Assalamu alaikum hormatly adamlar, garaşsyz we Baky tarap döwletimizi täzelikler bilen tanışdyrýan watan habarlar gepleşigine başlaýar. Gepleşigimiziň başynda Türkmenistanyň milli giýitleri Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň hormatly arkadagy, çuňur hormatlanmaýan alim Lukman, arhitektor, DJ, rap sunugynyň ustady Gurbanuly Berdimuhammedow, ýazyjy, 600 kitap ýazyp rekordy giren Gurbanuly Berdimuhammedow. Gomnura ýaşma jansyklary näme? Karavat, Clown, Deyus, Kezzap, Ganhor, Galtaman, инконченный аулский ублюдок, который никогда в жизни образование не получил нормально. Интеллект ноль. Интеллекти абсолютно ноль. Hiçbir политикадан baş çıkmayan kezzap. Dine oğurlaman başarıyor. Единственное, что умеет он, да, oğurlaman başarıyor. Вот уже 20 лет уже, да, ворует. Bizi gollayan adamların yazyan zatlar görün vatandaşlar okan da var ha. Ben şu ekranı ulazayım. Ha vatandaşlar şutayda görüp bilersiniz yani ina Türkmenistan'ın içinden görayın da Berdimuhammedowlara ne hilek zatlar yazıyorlar. Görün vatandaşlar. Berdimuhammedow sen utullun. Men sana 100% aycan sen utullun. Sen gollayan o halk. Ne yurdun içinde halkam dahi senin ne hilek adamdyňy gatygo bilýärler. Diňe bu bir gaziýet däl watandaşlar, inha ikinji gaziýet. Inha üçüncü gaziýet. Watandaşlar teredin. Ha, awa üstüni doldurup durlar wara watandaşlar muňa teredin. Inha. Yani Türkmenistanyň içinde halk seni gollanyp Berdimuhammedow sen utullun. Sen muny öň Barışy Muradowy telewizorda Niyazowyň döwrüne basylýan döwürleri belki utup bilerdiň. Çünki o wagtlar adamlar diňe telewizionyňa görmeli bolýardy ýa-da senin gaziýet jurnalyň okamaly bolýardy.
bir alternativ media habar beriş serişdeti ýokdy. Ýöne inne Hudaýa şükür ha 463 adam otyr şu wagt dinläp. Yeri gelýär 1000 adam gelýärdi efirlemede dinleýärdiler göni aýlamda. Efir gutorandan soň 15.000 adam prosmotr alýar we bulyň içinde skaçka gidýär, ödler paýlaşýarlar. Bir adam 10 bolup görýäni wa o bir san ýöneşdaýda ýöne 10 bolup görýärler oň başynda. Sen berdim Muhammedow utulluň sen. Sen Alşeri, Abdullah'ni näme kanun esasyna töhmet bassaň basyber. Ya Murat Düşenfi, ya beýleki ulanlary, ya bizi. Sen utulluň berdim Muhammedow. Çünki bu zatlar halkyň gözüniň öňünde geçip dur. Şu kanal, şu efir Türkmenistanyň telewizionyasy dälbi. Senin kontrol astyrnak telewizion dälbi. Sen isleýän zadyň goýberer ýaly. Düşündiň, utulluň sen berdim Muhammedow. Senin daşy men sana bir aýdaýyn, senin 200 000'lik patpisçikli yallaklaryň bar. Şolarda da ýok şunýalyk adam. Oturup dinleýän okşaly. Çünki adamlar bilýär ki sizin kimdigini. Siz dinläslerem gelen ok doýdu adamlar şuňa belli. Sen telewizion bar. Näçe milyon dollarlyk enjamlary bar. Şonum dinläsler gelen ok türkmen halky. Yalanmy adamlar? Haýsyňyz Türkmenistanyň altyna asyrmyş, ýaşlykmyş beýleki kanallaryny görüsiňiz gelýär. 10 ýyl öň açsaňam şowurdat, häziram şowurdat. Hörmetler kedäminiň alyp barýan siýasetini ýüzümiz gün saýyn güllýär, güleçýär, bagtyar. Şowur sözler be bu sosum gelýändim men. Hakykatdan bu sosum gelýär wara. Siziň şo bolgusuz, manysyz sözleriňizden. O habar diýbem çykarýaňyz. Watan habarlar gepleşigi, watan satan habarlar gepleşigi. Görgüller $45.000 jok bolup jan edýärler. Nädip bu $45.000 hakky her gün. Habar tapanoklar çünki o gadagan muny bolanok, muny aýtmak bolanok, şunu aýtmak bolanok. Blogdan ýaňa olar habar gözläp näme gurrun berjeklerini bilen oklar. Universitanyk mediýaňyzy bir ýer üşürýäňizde öňüne de gözel şauli wany ýa-da Jemal Sapar goýýaňyzdanym, şonam habar diýip çykarýaňyz halka. Habar gymmatlygam ýok bolmasaň. Habarmy şol? Ya bir edaraň iş ýerlerini bir ýer üşürýäňiz. Şo taýda öňüne birini çykarýaňyz, onam dikdir aýdyk gürlek geçikdir. O taýda söwük durmalysaňa belli däl. O dikdir ýöne kameranyň öňüne şu ýurdumyzda şular ýazat bellenip geçildi, näme edildi. Arkadamyzda ullokal minnetdarlyk aýtdylar. Ene aýdarlar arkadaňa ullokal minnetdarlyk. Söwýärler içinden. Ýa-da. Şoň üçin berdim Muhammedowlar sen utulluň. Eýi watandaşlar, sizde aýtjakladym. Eýi watandaşlar, bizler köplük gorkman, gaýrat edin, gorkman. Bizim sanymyz gaty köp adamlar. Gaty köp. Bir hereket bir ýerlerde döredip başlanmaly, gün çyslo berilenmaly. İşimizi bar adamız şöyle delin. Men size aýdaýyn, şu berdi Muhammedowyň hökümetini 10 ýylda ýetjek ýoluňyzy men size 2 ýylda garantiýa berýän watandaşlar, 2 ýylda. Şu hökümetini barjak 10 ýylyňyzy men size 2 ýylda ýetirmesem men güdüme tüýküräýin şo taýda ýurdun içinde. Hany beren sözüň diýinde. 2 ýylda ýetirip bolýar adamlar. Yeter ki halal adam geçsin ýurdun başyna. Maňa diýjeksiňizdir käbirliňiz, puly nerden çapjak? Uğurluklaryňyz bar, padwallaryňyza dykıp goýan, gömüp goýan ol kurban wiwiň bolşýaly. Milyonlap, milliardlap uğurlap goýan puluňyzy ýyzyna, hadyna goýup tapjak men şonu. Halka siňdirjek. Hökümete wara watandaşlar, size jaý gurup bermek, siziň 18 ýaşan çağaňyzda çene jaý gurup mut şeýleme, enen ataň bilen ýaşasyň gelmese, aýratyn ýaşamak isleseň, aýratyn jaý alma hukumy var diýip hökümet tarapyndan şoňa berilip bilýärkä. Bular şu wagt bir hojalygyň üstünde 10 ýaş adam, 20 adam, 20 ýaş bolup ýaşatýarlar halky. Üstüne ýaşaýarlar bir hojalykda. Özüňizde meşden tiňiz näçe tanty biziň efirimizde gelibem aýtdy. Ýene düňjük efire gelibem bir aýdyk gitdi. Arkadaş şäher boş ýatyr. Dogrymy Talip? Arkadaş şäher boş ýatyr. Boş ýatyr. Halka beren oklar. Ýyje çekdik. Hatda berilen jaýlar ýygyny alýarlar. Watandaşlar sizi iççede gören oklar. Itiňe ýatýan jaýy bar. It üçin, alabaýtlar üçin jaý salyp ber. Pametnik kurýa ýöne dünýädäki iň ulu gymmatlyk adam bolýanda şoňa da
Jaý berýär ağlaya, hiç gelek. Jaýym beren ok, dadym beren ok. Ondan daşary. Düýün bir gelneje maňa çykdy. Oglumy diýär, mektebe saljak bolýan bolýyn ýa. Bir mektep bardym boly, seni kim uğratdy diýýärmiş. Göden ötür. Mektebe de girmek üçin bir ýere uğratmaly eken, okuwa çağıny salmak üçin. Velayatdaky adamlary şäherdäki mektebe alynoklar. Men Amerikada ýaşaýan 5 ýylyň içinde Miami'de birazcık wagt ýaşap gördüm. New York'ta köp ýaşadym, Pennsylvania'da. Meselen men barp bir ýadara baramda sen haýsy ştatdan, sen näme üçin seni kim uğratdy zat diýip olar ýa-da aýdynoklar. Ey, näme boldy bize watandaşlar, haçan biz bu derejäge ýetdik? Näme üçin biz şulara garşy ýerek görkezip bilemdi o? Ya şokda wara. Ey, 5 milyon halkymyz bar. Velayetdaklara bir şähere salanoklar. Çağan üçin bir gowy mümkinçilikli bir şäherde zatda bir gowy mektebe saljak, onu mettirenoklar. İşe girjek bolýan pul bermeli. Okuwy girjek bolýan pul bermeli. Sadece girjek bolsan pul bermeli. Ay bu torlar bular. Haram Tali çürükler Britanya'da var ya, orayı Okuyan vatandaşlarına galiyedi. Haram çürükler. Efir görýänsiňiz, haram zadylar. İnşallah sizin iýdiňizden ýeteriz Allah'ın izni bilen. Haram zadylar. Gaçyp bilersiňizmi şu gün? Assalamu alaikum Talib ağa. Wa aleykümselam, o mehdeler. Nura, ilkil ben size sağ olsun aýtmakçydym, öz gyzyldygyň gymmatly wagtyňyzy şular ýaly haýyrly işlere näme sarf edýäniňiz üçin hem şu iýleşlerimizde de sağ olsun aýtmakçy. Allahjan her minutyňyzda sowaplar ýazsyn size efirde bolýanyňyz üçin. O hemem hali şu Muhammed Diýeji bilen Murat Kurbanow şu näme biziň intelligensiýamyz hakynda, ýagny şu orta hüner we ýokary okuw jaýlaryň muallimleriň silamaýanlygy hakynda hemem öz närazilikler hakynda aýdypdyrlar. Hemem şu temany iýleşlemediň dikkatyna ýetirip hemem biziň muallimlerimiz bardyr, şolara bir maslahat, näil bir maslahat beräýsiňiz diýip aýtjakdym Talib ağa. Men dün bir video görüpdim. Bir oglan gürläp otyrdy. Şu taýda meselem öz ýurdu barda gürläp otyrdy. Diýär ki, siz diýär banka diýär awtobusda gitýäňiz diýär, Amerikada ýaşaýanlar diýär, bankda işleýänler, zat işleýän hemmesi maşyna kondisionerde işe barýarlar. Yani tereden Amerika ösen ýurt ordur. Ýöne bara şu taýym ösmek üçin giden adamlar can verdi. Yani bärde de revolýusiýalar boldy. Bärde de adam hak hukukularyň bozulmagy bady öňler, meselem 67-nji ýyllarda zatda Vietnama urşa giden wagtda Muhammed Alem urşa gitmän şo wagt şoňa watan döneги diýädiler. Ýöne 20 ýyl geçenden soň ol adam gahrman boldy, taryhy berdi. Şunun bize de şolar ýalyk watan döneги diýerler. Ýöne tarih kimin kimdigini elbetde görkezler wagtyň geçmegi bilen. Ne muallimlarda belki hökümetde, döwletde işleyen adamlarda hiç gelek sile, hormat yok. Alyan aýlyklar az, doktorlarym şolar ýalyk, doktorlar ana pul alyp aýlyklar ýetmän banyolardan pul alýarlar. Soňam halk bolsa doktorlary gargan ýa-söwýä. Ay doğrudan aslında almaly, doğrudur. Ýöne olar meklenmeli, zat etmeli. Bilem okda men wara. Şu hökümet etdi hem zady günäkär hökümet. 2 sana kurs etdiler. Kursan bank kursuna ýörite goýasam meren okýyzna sebäbädir, ýyzna goýsa ýene Türkmenistanyň ekonomikasyna uly deşik barda, şo deşik ýüze çykýar. Bular näme etýärler? Men geçenim öň video çekipdim, milli hopuluk nädip aýda bir sapar plança $1 milyon barýarlar, böldürýärler şonu. Garabadarda we şu Garabadardan böldürilenleri bar banka tapşyrýarlar, bankda da adamlara aýlyk berýärler. Şeýdem günü görýärler. Özleri bolsa şu wagt $7 milyar watandaşlar. Aşgabat siýse $7 milyar pul goýjak bolýarlar guruluşy üçin. Ýagny halkymyz, bannoýlarymyz kän, ýarawsyz şagalar bar, ýarawsyz iýleşlerimiz bar, invalidler bar, zatlar bar. 30-35 ýaş bolup bir jaýda ýaşaýarlar. Hatda geçen bir iýleşimiz efire goşulyp şo aýtdy, şonam gördüňiz, dinlediňiz. Yani şolary birinji ýa çykmaly watandaşlar. Jaý gurmalylar.
Jaýyn gurmagam sebäbin men geçenem aýtdym, diňe atmawaniýa diýip pul aklap otyranyňda. Konvertasiýa ýok ýurtda, hassalaryňyz bar, ýarusuzlygyňyz, çağlaryňyzy daşary ýurda balnitsa kiçik bolsaňyz, olam kösençlik pul bermeli. Näme-de şu haramyň ady Minzirafdaky bu galçyr familiýasy ýatdan çykyp gitdi. Talip diktaturalarda guruluşuklar halkın pulunu oğurlama üçin edilýär vatandaşlar. Şunu hiç haçan ýatdan çykarmaň. Prezidentim bolsa göz görteli alagadan Merkez Bankdaky aýdaly $100 milyon meniň plan şodumdaky şoduma geçir. Men şonu şu maksat üçin ullanjak diýip bilenok. Esas bolmaly. Esasan pul dolanşygy dünýäde bir kontrol aslında. Her näme bolsa da gaty bir kontrol esasında bolan üçin inha şul guruluşyň puly, inha bul guruluşyň puly diýip geçmeli. Şonu ak arasda pul bolýar şol. Bolmasa gara pul bolýar, hapa pul bolýar. Hapa pulum asnawy tutulan ýerine el goýulýar. Şoň üçin bular Polimex ýaly, ondan soň Ahmet Çalık'ın Çalık Enerji ýaly kampaniýalarynyň üstü bilen wagtynda ulu pullary oğurladylar. Soňam munyň ýerine Nazar Çüýrüň we öz dogan garnaşlarynyň döreden kampaniýalarynyň üstü bilen edip otyrlar häzirem watandaşlar. O wagtlar göwgeledi bular, soň gözleri açyldy, innem öz hususy kampaniýalarydyr, öz kärhanalary bilen şu oğurluk jümürlüklerini edip otyrlar, halkyň pulunu oğurlap otyrlar. Özü bir $5 milyon gurulýan bir obyektdir belki, ýa-da $10 milyon gurulýan obyektdir. Ýöne $50 milyon edip gurýarlar, $100 milyon edip gurýarlar. Şeýle oğurlugyň çaky ýok watandaşlar, gaty erwet oğurlaýarlar. Şoň üçin siz kötenýäňiz şu wagt, size bir mekdebiň atapleniýasynyň rashodyny siz etdirýärler watandaşlar. Bir mekdebiň atapleniýasy ýok, konditsioneri ýok, aýnasy ýok, kraskasy. Aýyl bolmasa sizden pul çöpleýärler mollumlar näme üçin? Özleri bolyn milyonlap halkyň puluny oğurlap otyrlar. Başka tarapdan ham bir giden oğurluklar edip otyrlar. Hemme zady size daşy şu portretinem şu mollumlaryň özlerini edaradaky edara yol başçılarından talep etdiler. Özleri iş ýerleriniň aýlyklaryndan tutup ýok portret çalşymaly. Nämemiş prezident inni munýalak eşikdedi, inni munýalak eşikde. Şoň üçin hem portret çalşymaly. Ýok şunu etmeli, ýok bunu etmeli. Ýani palta sezonu şu wagt. Palta gitmeli, otow diýdi, yekeleme diýdi. Şuňa gitmeli. Sagylykçylary, mollumlary, şular ýazatlary itekläp otyrlar. Elindäki aýlyjaklary ozulama bir 10 milyonluk aýlyklary bar. Şonum kesip ýarsyny alyp otyrlar watandaşlar. Size şular ýalak durmuşy rowa gördüler. Size şular ýalak durmuşy laýyk gördüler. Şu başyňyzdaky oturanlar. A biz bolyn halkyň häkimeti bolan, halkyň dinlenýän hökümetini gurulmaz gelýär. Döwlet adam üçindir diýip adamlary döwlet üçin ýaşar ýagdaýa getirdiler. Tersine etdiler. Döwlet adam üçindir diýdiler, ýöne adamlar döwlet üçin hemme pullaryny, rashodlaryny özleri edip otyrlar. Köçeler abad däl, gaterbet biwat ýollar bar. Daşa şonum ýol edara guruluşyk nemesi edenok. Hiç ile absolutno rashod nemelerini edenoklar watandaşlar. Şu halka edek gelenne halka siňmeli ýerde ýekece zat iş ýöreýänler ünsüzberk göräýin watandaşlar. Kanal edara diýsen kanal edara öz işi bolan kanallary gazmak işine medenoklar, zeytularynyň üýşme üçin. O hojalyga gatty zerurdatlaryň biri şol. Suw üçin etmeli biram zeytularynyň üýşme üçin kanallar gazylmaly. Bular näme etýärler? Bir kanal garada bir bennäniň oňçy oturma üçin tapçan, bağ, bosanlyk eden ýerini çapyp gaýdýarlar gaýtam kanal edaranyň ýolbaşçylary, iş ýerleri. Oňam videosyny paýlaşypdyk. Bulardan hiç haçan gowulyp görmersiňiz watandaşlar. Bulardan diňe erbetlik görersiňiz. Çünki bularň niýetinde halka hyzmat diýilen aň düşünje ýok watandaşlar.
bal tutan barmağını yalar diyen düşünce var bu wagt. Düşündüňiz, halka hyzmat etmek üçin geldik o biz. Ay dünýäň hemme ýerine de şeýle nakşun ýaly bolar. Ha gel gallanja. Şu köçede premier ministrem görüp bilýän, şu taýynyň karolunam görüp bilýän. Sen ýaly men ýaly adamlar köçede gezip görler. Welosipedli işe gidip gelýänlere ma olaň içinde. Sen ýaly men ýaly ol poýzda da gawat gelip bilýän şol adamlara. Näme üçin birinkilere gawat gelip bolanok? Birinkilere edara baranda yerine gawat gelip bolanok. Edara baranda görüşme üçin, ardyň aýtma üçin baranda tapyp bilen ok. O ýollara gawat gelme aňarda dursun. Şumy biziň laýyk durmuşymyz? Şeýle ýaşamalymy biz watandaşlar? Özü bir 5 milyon, 6 milyon halk daja sanymydan belli däl. Tülgünüň çağa ýaly pytrak gitdik, her ýerimiz bir ýurdu, bir ýerlerik. Dünýäň her ýerlerine. Jemleneliň watandaşlar, ýurdumyzda eçkaliň. Siziň daşary ýurtlarda gazanjak, 10 ýylda gazanjak goluňyzy Türkmenistanda 2 ýylda gazanyp bolýar watandaşlar. Şu 10 ýylda gazanyp maşyn, jaý hemme zadyňyz şu 2 ýylda gazanyp bolýar watandaşlar, men size aýdaýyn. 2 ýylda edip bolýar. Yeter ki kanun bolsun, adalet bolsun, işe laýyk kadrlar bolsun, döwlet halkyň öňüne hasap berip dursun eden işini, rasgotlaryny. Sözünde dursun, barzat geplen wagty sözünde dursun, hökümet sözünde durýan adamlar bolsun. Odan gürläp, soň gelenden soň başga iş edip gören adamlar bolmasyn. Ekranda odan gürläp, hani Serdar Berdimuhammedow saýlaw geçende nähili odan da atlar gürledi. Yekejesini ýerine ýetirdimi şol adam şu wagda şenni? Getirmedi watandaşlar. Diýmek, diňe odan gürlemek däl, geplen sözüniň arkasynda durýan adamlarym gerek. Şoň üçin gelin biziň kömegimiz siz ýa Talip gowy aýtdy. Biziň sizden başga howanlarymyz ýok adamlar. Şoň üçin biz size ýüzlenýär. Sag boluň. Şu zatlara bir perway bolman 500 adam gelipdir şu wagt diňläp oturýarsyňyz. Biz sizden kömek soraýas aslında. Size haýyş edýäs. Gelin watandaşlar şu hökümeti biziň aýyrmaga da hukumumuz bar, täzesini gurmaga da hukumumuz bar. Tarihte hemme döwletlerim şeýitdi. Başyndaky haçanla goltuğa ýapyşy berenne, gitmejek bolanna halkyň özü aýyrdy şonu. Serediň ýakyn togry tarihte Ermeniler hem etdi, Gruziya da etdi, Kırgızlar hem etdi, yan yakında Bangladeş hem etdi. Daja Yujny Koreya, yani Günörtü Koreýada premier ministri watan haýynlygy ilan edip türmäge basdylar watandaşlar. $5.000 halkyň puluny sumka alan üçin. $5.000. Şoň üçin halk aýagally watandaşlar. Ýadyňyza düşýän bolsa Serdar Berdimuhammedow bilen ayaly, olam ayaly bilen bile gelip surat berip gidipdi şol adamlar. Eline de alabaý bilen. Ana şol adam şu wagt türmede watandaşlar. Halky ayagaly da sen watan dönügi diýip onu basdylar watandaşlar. Näme üçin bizde bolmaly bu zatlar? Hiç kim şoňa şu halk siz näme diýäňiz diýdimi? Haýsy da bir döwlet. Siz näme edip görsüňiz? Bular ýaly zat bolmy? Taý Allah'ın sayılan adamsyny beýdip aýyrmak bolmy diýen adam boldumy? Yok vatandaşlar. Akıl şonu buyuruyor çünkü. Akıllı adamlar şonu edýär. Akıllı adamlar şolar ýaly hereket edýär. Eger özüňizde akıl yok bolsa, başka akıl döwletleriň halky näme edýär şoňa seredin. Eger özüňizde akıl yok bolsa, akıllı adam näme hereket ederke, hany onu göreýin diýin. Eger aklyňyz ýetmeýän bolsa. Ya da birazcık bilimiňizi sürüň. Eger şolar ýaly güýdük, Allah saýlapdyr, men muny garşam gitmeli gorkup oturan bolsaň, bilimiňiz birazcık ösdüriň wara. Onu Allah saýlanok, onu halk göz ýumdy diňe. Zalimlik bilenem şu wagtky wezipany eýle dol, zalimlik bilen. Türkmen maşynam öldürmek bilen. Bolýar watandaşlar, aýtjaklaryňyz barmy başga ýokmy bilemok. Efire geleceklerin içinde de men tanıyan adamlarım alacak, tanımayan adamlarım alacak gel, sizlere ornum verecek gel, sizlere sözüm verecek gel, sizlerin sözleriniz, pikirleriniz çüyrük, hükümetinizin çüyrük boluşu ýaly özüňizem çüyrük. Şoň üçin çüyrüklere orun yok bundan öýlek, sizlere asla dinleyecek gel, sizlere orun yok indi.
yeterince dinledigem. Sizlerden ütköşük bir sözem çıkan ok. Sizlerin öz pikiriňizem ýok. Arenda berilen beyniňiz bilen gelýäňiz. O ýerden tursaňyz öýlendiňiz gaýgy, gelip meni arkada gollaýaňyz. O hiç o taýda logika da ýok, many da ýok. Dymmak gereği sizde. O sen kim diýäňdi? Aslan M mysal üçin birine jogap bereň. Şuna çenli hökümet bizi dındırdy. Indi bugün dymmak gerek sizde. Duran ütködü mundan öýlek. Efire gelip bara Ni efire gelip demokrasiýa talap etýärler. Ömründe demokrasiýa görmedik adamlar. Dogry aýdýan Nura, menem şu taýda Paruslav bir bellek geçen. Adamlar bara näçe dymdygyça şeýle diktatora güýçlenýär da bilýän. Näçe dymdygyça diktatora güýçlenip dur. Ýyl-ýyllan haksyzlyk bir adamyň hakyny, hukugyny talap etseň, şu taýda hiç kim jogap bolmaýany indi adamlar göz ýetirdim ka diýen bilýän. Sen prezidenti ýüzlenmedip bara sen arda ýatsaň, jogaby şoň gelmeýär şoň. Даже вообще не рассматривается, şoň teredenem ýok. Hiç kim teretýän adam ýok şoň olay. Soň indi soňunda da gelip ýüz tutýan ýere siziň efiriňiz dogrymy? Aktivistleriň efiri, Nura we Talibiň efirine gelip ýüz tutýarlar. Men şu ýolda gara alyp barýan aktivizmler näçe ýyllyk eta oputyňyz barda, indi oputyňyz töleme maşallah size fiýle hormatym действительно ulluğa şu ýolda kim bolsa, çesni alyp barýan bolsa şu hökümet şu eta diktatora garşy görüşýän adam bolsa men şoňa hormatym bolar. Потому что это нелегкий путь. Ansatlarla bir yola çıkıp bara jeýle janyň orta goýup maşgalaňdan bir ýeke ýaşap, ençe meýillap, ýeke geçirip maşgalaňdan uzakda. Indi şu taýda stop diýmäne wagty geldim ka diýen adamlaryň bara şeýle bir sawurkat dolu da şeýle bir şu derejede datawos tipini şeýle bir ýigrenýärler şonu iki tane diktator. Ataly oglum. Вообще nigde nýetu şeýle atadan ýaşaýyş ýok. Ya şu ağam atadan oğula geçirilen yer nide var? Nirde ortada, nirde bar. Aydıma ildeşler. Atadan oğula geçiriyorlar. Primoy. Sizlere hiç kile svobodny bir adalatly şekilde prezidentski wybar geçirilmeýär ýurtda. Hemmeňiz bilýäňiz dogrymy ýurt bay. Türkmeniýa bagata strana bilýän resursy şeýle bir näme diýsen gaz, neft, na urovni Saudiýa Arabiýa bilýän. Edil Araplar ýaly Katar ýaly şeýle bir bay döwletler. Onuň А уровень жизни где-то каменный век, да гетпёрт, билем, şeýle ýaşaýşymyň bir näil durmuşda ýaşap ýördi. Каменный векde tezme çykarman, ýöne dymp getdi. Allah Taala bize şeýle dil beripdir, dogrum göz beripdir. Dymmak üçinmi? Gurlamak üçin elbetde. Zalyma garşy stop diýmek üçin konsekwensiýa. Sen dymp getmersiň ha dogrumy? Agda sen gara diýip bilmersiň ha toýst. Ag diýersiň dogrumy? Onuň adamlar şeýle bir ýasyny türmädik ýamka dymdyrmak üçin näçe adamyny gözüňe tutýarlar ka? Näçe ming adamyny gözüňe tutýaňyz? 50 miňmi, 100 miňmi, 500 miňmi berdim Pomedov. Näder jazalymykda öňüdýäken görül wakaly. Allah Taalanyň iň gowurýan jihady, haçan sen zalim padşaha, sen zalim diýip aýdýanyňdyr. Hadis parşaýdy. Haçan sen zalim padşaha, zalim diýip aýdyp bilýän bolsaň, yüzünü aýdyp bilemek sebäbi öňkü döwürde näme-de bolsa halifalar wady, zatlar wady. Olar halkyň içine aýlanyp böldüler. Ýöne bul haramlar halkyň arasyna girmäni gorkýarlar. Terediňe watandaşlar. Men ul ekran etsene Nuraga. Ne watandaşlar? Şatlyk Şyhypyň kanalyna şu YouTube'da başa. Assalamu alaykum hormatly televiziýalar. Aziz vatandaşlar. Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň agzalary meni 2020-nji ýylyň 12-nji martynda geçirilse Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna dalaşgarlyga öldürildi. Elbetde, maňa bildirilen o ýokaranyň halkymyzyň bagtýar şuly, eşretli erkin üçin hasta, jogapkarly we ýürüjlükli rahmet çekmäge meni borçlady. Türkmenistanyň bir belet wezifesine dalaşgar köpründe men ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň
Aşgabat şehrinin saylovçularıyla dostluklar geçirdim. Vilayetlerde ve payitahtımızda etmekçi olayan işlerin marada uzun verdim. Saylovçular köp sanlı hovarlar verdiler. Onlar benim cevaplarımdan kanaatlanandırlar deyip fikir ediyen. Hormatly prezidentimiz garaşsa, bir taraf Türkmenistan devletimizin iqtisadi kuvvetini berkitmek, onun halkara avrayını arttırmak uğruna bu işleri amala aşırdı. Siyasi, iktisadi, medeni bağırtı eğer bunu özgürtmeleri geçirdi. Anlı esaslara dayanyan, oylanışıklı düzülen maksatnamalar kabul edip, onların durmuşa geçirmelerini kazandı. Bu işler Türkmenistan devletimizin ösüşlerini öpçül etti. Şimdi kararsa Türkmenistan öz ösüşünün täze tapkırına kadam bastı. Biz onu berkarar devletin täze ýanyň kalkınç deyip atlanırdık. Ösüşün täze tapkırına olsa, bizim öňümizde has uly wezifeler koyuldu. Ata vatanymyzda asudalygy, howpsuzlygy öpçül etmek, durmuş ykdysady ösüşi kazanmak, halkımızın yaşaş turmuş derecesini onun beylekte uğurlanırlar. Dünyada parakatçılığın, özara anlaşmanın hüküm sürmeğine yardım etmek onların en esaslardır. Gelecek 30 yılda yurdumuzu gülledip göstermek için Türkmenistan'ın milli gelmesinin halk maslahatının tarihi meselesinden berkarar devletin täze ýanyň kalkınışı Türkmenistan'ı 2022-2050 yıllarda durmuş saatlerden östürmenin milli maksatnamasy kabul edildi. Men hormatly prezidentimiň siyasatta, iqtisadiyetde, medeni ýaşaýyş durmuş babatda başlanmaçlan özgürtmelerini dowam etdirjekdirmi? Kabul edilen maksatnamalarda belirlenen işleri takip yerine getirjekdirmi? Ana normalsleýär. Vatanımızda mukaddes garaşlığımızın 30 yılında kemada gelen ösüş yolunu devam ettirmek, mehriban halkımızın yaşayış durmuşunun yukarı derecelerini öpçün etmeye gönüktürler maksatnamaları üstünlükle amala aşırmak, benim öz öňümde oýan baş maksadımdır. Ata-babalarımızın büyük mirasy, halkımızın asırlar boyu kemale getiren durmuş yörelgeler esasında anlık barlayan, medeni sanatperver siyasetini häzirki döwrüň milli ideologiýasynyň esasy uğurlarynyň birine urup, jemgyýetde asudalygy, agzybirligi, ruhy bilen gazanmak baradaky başlanmışlary dogry bolmamak bilen bu gurdak tagallalar hassa ösürmegi gözlemde tutýar. Türkmenistan ýaş nesilleri aýratyn üns berýän ýurtdur. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatynyň esasy bölegi barışçylyk ýyllaryna kemale gelen ýaş nesillerdir. Bu nesil egil watanymyzyň geljegini urujlardyr. Ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny hassa artdyrmak, intellektual ösüşini öpçün etmek, siyasi jemgyýetçilik durmuşyny kämilleşdirmek, esasan häzirki nesillerin hemme taraplaryň taýýarlygyna baglydyr. Milli jemgyýetiň sağlaşykly ösüşiniň dayanjy bolan ýaşlar barada halada meniň esasy aladalarymyň biri bolar. Çağlaryň döwrüňe bilim terbiýe almak üçin ähli şertlerin görüldürmegini, ýaş maşgalalara hemme taraplaryň orluk berilmegini, sağdan durmuş uğrundaky Yalançy. ýaşlar siýasatynyň baş uğruna öwürmek zerurlygyny aýratyn nykta bellemek isleýär. Yaşlar cemiyetiň iň işlem bölümüdür. Bu işlemleri ýurdumyzda ösürmek baradaky büyük işlere gönükdirmek zerurdur. Boguna bölüp gürleýsin. Olup geçýär. Aýerden talip bolgusu adamyň bolgusu. Assalamu alaykum. Boguna bölüp gürleýe bilen şeýle meselem. Awa ýok. Düýpli Goýuryny goýuran ýazylan hatta goýa. düýpli goýuran kemçilik. Üns vermediň am. Hormatly prezidentimiň ýyl alyp barýan ziýatyny ýyl dowam etjekligime diýdi. Şon düzeldir nädime daýy. Şoň ýylyny ýöretip berdany. Ödem boguna bölüp bilen şeýle Seret goýýar barady diýdi baram. Iqtisadiyeti diýdi, iqtisady kuwwatyny güýçlendirjek diýdi ha. Baram halkymyzyň ýaşaýyş durmuş
şertlerini gowlandyryjak diýdi. Eti tuwalama 750 mada ýetirdiň, 700 mada ýetirdiň eti. Aw, ösdürdüň 700 tuwalama, hawa olsun ýaşaşdyrmy aýyna. şertlerini gowlandyrdyň ýaman. Aw, etin kilesini sen gelen wagtyň 20 manat, 25 manat diýip berdi Muhammedow Serdar. Nimelay? 3 hessa galdy ol. 4 hessa Markede galdy. vatandaşlar markede gidip size etin bahasyny görkedeýinmi? Produktylaryň bahalaryny görkedeýinmi? Görkediýseňiz plusa basyň men gitjek ýaltanma şu maşynamy. Bahalarına seredeliň. Ortaça aylyk Amerikada 4000 bilen 5000 dolar aralygynda. Şu aýda etin bahasy näçeke? Markede gitdiýsen plus basyň men gitjek. Serýozny siz üçin men barkaýdym. Eger kyn bolmasa Ýok, kyn däl hiç ele. Ya eger mümkin bolsa talip görkezay Britanya. Sebäbi Gözüňiz açyldyr, belki gözüňiz bilen görüp bara. Bolýa men munda markede tarap ýöredim. Häzir eşim geýin. Yo, 30 yıl dowamy diye 30 yıl düzelmedi. O indine gaýtyn beter bolup barýar o. Üýtgeşme ýok, hiç kil ýurtda üýtgeşme ýok. Ýyl başynda bilen bir 10 derece götürýärdi aýlyk haklaryny. 10 derecede o näme diýmek o prosto 110 dollar. 100 derecede zatlar galýar. 100 derecede zatlar artyp barýar bahalar bilen şeýle bir näme prosto kellen atykjak zatlar o bilen. Boguna bolup gürleşi bilen ay adam galmaýar ho ýurtda bilen şeýle. Boguna bolup gürleşi bir razdrajat bilen şeýle meselem düýüpli goýberen kimçilikler sebäpli Sapbayev Türkmen Döwlet Kimya Konsernyň başlygy wezipesinden boş edýän siz boş gidip bilersiňiz. Cambridge. Ke o starszy Berd Muhammedow on wara awulski upulýuduk diýen bilen o. Ne abrazow onu bilen antilekt ýok şeýle olan bir Allah ulaga hoş geldiňiz, goýmadyňyz. Menan ha görüşüňiz ýaly ykdysadyýet çökmüni aýtjakladym. Berdim Muhammedowlar watandaşlar yalançy. Meniň esasy maksadym bolar diýdi ýanky gepleşikde. Esasy maksadym halkyň ýaşaýyş durmuş hal ýagdaýyny gowlaşdyrmak diýdi. Ýöne Berdim Muhammedow Serdar gelenden soň 3 ýyl geçdi. 3,5 ýyl geçip barýar başdy. Gynansaňam erwet wa, erwetlige gidiş wa. Etin kilesinden hem bilýänsiňiz, bazardaky bahalardan hem bilýänsiňiz, ykdysadyýetde öňe gidişlik bolany alym güýji beýgelýändir. Ýagny seniň aýlygyň hümmetlenmeli. Bize bolýan gaýtan pulumuz saman bolup barýar. Öň 1 milliony bir paket zat alýan bolsaňyz, indi 1 milliony hiç adam düşenok. Şo taýdan hem ykdysadyýetin gowy bitmeýändigini eýdi watandaşlar sizler ýaman gowy bilýäňiz, prekrasny bilýäňiz. Şoň üçin bulara men yalançy diýmäge hakym bar, esas bar. Oň üçin men hiç ile kanuny jogapkärçilige de çekilmelär. Çünki siz yalan sözler gatýarsyňyz. Yalançy näme üçin biz yalançy diýenimiz üçin biz jogapkärçilige çekilmeli. Yalan mı Serdar Berdim Muhammedow? Yalan sözlediň ha. Esasy maksadym şu diýdiňiz, ýöne siz esasy maksadyňyzdan sowa gitdiňiz, tersine gitdiňiz gaýtam. Assalamu alaikumlar. Wa aleyhisselam. Sonra ona näme gidip oturýardy? Baksam, men kem bir alyp geçirmedim. Sonra inha häzirki gelen ýagdaýymyz ýanky ara näme girdi Serdar Berdim Muhammedow 2020-däki saýlawda beren wadalary soraja alşypmyş, halk oňa sora bermiş, kanagatlanansyňyz diýip umyt edýän, men sizden anlarýan, men size gogun görkezjek. Siz gogun näme ýaşarsyňyz, meniň saýamda diýip geldi. O ýöne soňky 3 ýylyň içinde absolutna tersine adamlar daşary ýurda gaçmak üçin pasostoluň öňünde nowata durdular ýöne ýaşaýyşyndan nägelediklerini görkezdiler şeýdip. Şu ykdysadyýetden gaçýarlar, şu ýurtdan gaçýarlar. Hawa Türkmenistanyň ykdysadyýeti şu wagt ýekiji bir gutulmak varianty bar. Ýekiji bir gutulmak varianty o da näme etmeli? Gaçmaly. Gaçmadan gutulup bolanok. Meselem aýdaly bir garynjalar, tarakanlar üýşýän bir iýen yer bar. Şol iýmitini aýyrýan boli näme diýe? Olar göni gaçyp gidýärler şo taýdan. Kowjak bolsaň iýmiti aýyrmaly. Türkmenistan edil şu wagt bizi şol ykdysadyýety deňäp, bizi tarakanlar möjek ýaly görüp, biziň iýmitimiz elimizden alyp,
Bizim işçiliğimiz elimizden allı oli näme etmek galya? İýmeli bu adamlar. Giýmeli, dikmeli, gurmaly, öýürmeli. A gider de dagam hemmeti. Ol belli zat. Egerde ykdysadyýetde iýmeti gysylsa, adamyň iýjegi, işşegi gysylsa, işsizlik köpelse giderler, gitşegi bar ol. Hemmekşe mälim gitşegi bar. Şoň üçin hem Serdaryň birinji ykdysadyýeta gelip iň oňoran zadynyň biri Lişnimiň öz menenýam gaçmaklykda mobilski pleme bermeli. Türkmenistanyň ýarsy gitdi ýaşar ýurtlara. Edip iň oňoran işi şol, gaçyrmak milletini daşyna. Owa şolar ýalagam edip, ola mene pikir etdim başda bilýärmi näme? Pikir etdim, hani şular bir gaçyrjak bolýarlar, diňe Türkmenistan bir öz milletine galsyn, diňe öz tohumuna, çüýrüklere galsyn, diýämi ki ppikir edýärdim, dogry aýtsam başynda. Owa ýöne şoda dogry mu diýjek bolýanna, şular ýalag gatykan halky gaçyrdy. Owa indi şu wagt içinde bir normalny talkow adamym galmady. Özüne göwni ýetýän ilim alan daşary ýurtda, owa bir zatlar etjek bolan, hujuw bolan, durmuşda bir derejelere ýetjek bolýan, owa dastoýny ýaşajak bolan adamlaryň bary gitdi. Bary gitdi. İçinde galanlarym kim? Rizatçnikler. Owa içinde galan şu rejimiň adamlary, ýa garrugurty, maýyp, çagy, ayal maşgallar, şolar ýa rabota nispasobny adamlar galy. Owa şolar ýaly adamlar galy. Emma şu Türkmenistanyň gülü erkekler göwni ýetýän, daşy ayallarda da, ýaş maşgallarda da göwni ýetýän özüni bir zatlar etjek bolýan, hemmesi daşary ýurda gitdi. Ýagny gülni aýyrdylar da diňe ballagy galdy diýerler. Owa şolar ýaly mewesi galmady Türkmenistanyň mewesini aýyrdylar. Onun конечно Türkmenistan häzir şular ýaly kyn derejä düşür. Ýagdaý mundan beter kyn bolar. Owa türkmen milleti diňe ayağa galyp şunu aýyrmasak biz bolanok. Owa bir de başga wyhyt ýok. Owa edir şolar ýaly bir gaçyrşy ýaly Türkmenistanyň ödem gaçyp galar. Owa bir ýeriniň aşagyna Türkmenistan bir ýitirer. Sağ ol ağam aýdanyň üçin. Hoş geldin Muslim. Assalamu alaykum. Assalamu alaykumlar. Ýeke jemit bir zat goşku bir gaýdym goşku dedi boli şonu aýdyp beräýin, olanlar diňnäýin bir jemit. Evet. Sağ olay diýas kakaňa. Hem mehriban ejeňe. Umid berdin geljege. Sen gahrman talip dost. Hakallanyň guly sen. Hakykatyň ýüzi sen. Zalimlaryň soňuna çykjak sensiň talip dost. Sensiň Allahyň bereni, türkmenleriň ýüregi, ulus ýylyň dilegi uzak ýaşa talip dost. Diýdi bırakmak talip biter. Talip bitse anam ýeter. Bu zalimlaň haram işi dowam eder. Sen bolmasaň talip dost. Allah'ım seni ýalkasyn. Bu türkmene arkasyn. Alyp kalkyň sarpasyn. Sen gahrman talip dost. Allah'ım seni gorasyn. Aktivistleň zor sen. Gariplaryň hosary. Sen gahrman talip dost. Allah razı olsun. Sağ ol. Şul goşkyny gyýdy. Allah guli senin bir telefonun. Allah guli senin bir telefonun. Telefonuna biriktir aýda. Häzir ýeke jemit men maşyna, häzir ýeke jemit. Boldumy? Oglanlar dogry maýdaýyn, ene talip men gaty köp wagtdan bäri tanaýan, howa bermem gowwarýan ýöne şeyle orada hatta da bağışlan bolýan adamyň ýüzüne öwüm oturmaň, şoň edýän işin paçorkada metçek bolup oturmaň. Şu umuman öwmeklik diýen zat şu siýasat kan gowzat däl şolay. Howa häzir Kur'an ortada. Teredam ol öwmeklik däl ýol dogry zat aýtmaklyk ol öwmeklik bolana. Bilýän howa men öz ýüregim aýdýanna, ýagny han şol hemme zat häzir inde öwmeklik däl, häzir ne dogry zat, onuň ertesi gün ýene başga bir zat bolýar, bir gün ondan beter zat bolýar. Hemme kişiňe mar şaýda goşandy bar, howa diňe talyň kada nuryň kam bar, howa muradan kam bar, ýoňa arasynda bir giden gruppalar bar. Howa hemmesiniň kem şolar ýaly, ýagny aýtjak bolsaňyz abapşat edip aýdym, mençe pikir edýän bir adamyň paçorky aýtmaň, şo bir adamyň şu ýola gelmekligine bir näçe adamyň elleri bar. Onuň beýleki adamlara neme daýmasyn diýjek bolýan, ol birinji moment, ikinji momentum
şu öwmekliğin esasyny biz yanıp köýdük. Öwmekliğin esasyny biz yanıp bişip köýdük bar konkretna. Peygamberimizin hadisi ama eger kimde kimi öwse diýe yüzüne tükürün diýe birinji hadisde, ikinji hadisde yüzüne gum sepin diýe. Umuman şu an sen ne derler şu tema açılı oluyor aydılsa o da açılan çünkü adamlar övmen vapşe gerek kalı olmaklıkla her bir adamın bir vazifesi bu borcu vatanı bolan borcu o yani vatanlık rahatlaşık borcu hakkını talep etmek o talep edip bilmeyeni öğretmeklik o yol nasihat vermeklik o her bir adamın borcu biz bir adamın idin borcu üçün biz öwmellerle serdaram berdi Qurban gulam on borcu prezident ol gelin mi sen borcun onu öwmeklik gerekken sen işletmeler var sen şu duruşuna sen işlemelisin vazife gelin mi işle pakade davay konkretna pakade sen biz üçün halk üçün gelin bir zat etse de gönü şonu öwýärler bir zat nemetse de gönü öwmek bilen bolýarlar jaý berse de vay jaý berdi jaý berermi o özüne jaý ally milliardlarça pul ally ne dip sana çay versin oğlu özüne Allah adetti. Umuman öwmeklik siyaset şu neçeni bilgi ustayk getirip nimetdi düşürdü. O arşa koy binni o da narkotik yalık näme öwülmesen ne hiç at bolan ok yerine düşen ok yalık bolup torunny ol geçen Türkmen başyna öwdüler şeydip arşa götürdüler. Ondan bilen häzir öwgütür darym öwgütürler. Yaradam raýat borcu diýende onu näme üçin 5 milyon halkyň 5 milyonum bu raýat borcu neden ağa? Şol eden soda şoň üçin kösen ýasa bar dogry düşünmeli. Bu şu etmedik wagtyna uklak galyk enelemedem etmedi atylanmadym gorkçular ya gorkunçlarlar yürekli etmedik. Ýöne aslında diýjek şonu biz etmeli ene hayaljakdan şonu edip başladyk o ene senem geldiň ene sag bolsun aýdasyn meýle çykýan aýdýan öz pikirin bady dogry bolsun ýalňyş bolsun aýtmaly gitmeli öwrenmeli şu zatlar ýöne öwgi diýen zat aslında öwgi ne islamda o ne de şeýle düşünjede şu goglatda ýyjak bolýanna. Yo bu lütkeş öwgülüklerle çağan bir ýöne diýen oşgatylay. Yo sana ýoklay prosta neme dilegelli bilegelli diýişýalyklay biziňki bar dogry düşünýär. Yaradam bir zat aýtjakdan men aeroport işledim-de. Öňlay şu başlyklar öwülenok daray biziň türkmen başlygymyz napyrmer öwülenok şoň hiç adam diýilenok ýöne şo näme talap edýär bilýärmi? Bir gün men oturmalym geldi-de şu ýanky oturan komnatyma geldi-de. Benim geldi o salam alkim diýip oturanyňda oturmalym näme turanok diýdim. Benim näme turup sen geldin? Bir salamlaşdym diýdim, zat etdim diýdim. Turup näme diýsem men başlyk o diýdi. Benim sen başlyk diýdim, o salam alkim başlyk diýdim. Ha diýdim, bollyk orda diýdim. Ondan beter näme? Men sen turup görümde tans edeýinmi turup diýdim. Boş wagtym oturyn diýdim bolýan. Aýanky eýle beýle aýlyňda näme etjek, o seni näme etjek. Başlady bula onu şeýdip diýjek bolýanym. Biziň türkmenlerimiz näme pikirde diýsen agam. Şu başlyk boldymy? Boldy sen şoňa çokunmaly, şoň ýaly pikir menen ýetwa. Ýoksam şolar öwýanym ýok, döwýanym ýok. Ýöne şolar bara özüni bir hili gorkmalylar ay, olaň menen ýetsy işgär başlykdan gorkmaly. Silemallar gorkmaly olaň menen ýetylay. Onu özlerim bara özlerim diýjek bolýan, mena aeroportda da baryp kelläň sok. Uf, bu gidýän ogurlyklar Hudaý saklasyn. Ýöne bir peşke başlyk, o aňardan $150,000 zapças gelýär, spisad edildi ýa-ni, naif durdy adamlay, naif durdy. Edýän ministr we aeroportyň ministri. Şol kisiniň edýän ogurlyklary Hudaý saklasyn. Bolar ýalylar. Näçe samolyot ýatyr, ýuwan molýarlar ýene diýerler-de ýöreýär diýip allaýarlar. O samolyotyň zapçasyny muňa geçirip, ýaşyl gelýär näme diýip, ýatsa samolyotyň zapçasyny beýlek işleýän kiň goýan molýarlar gelip gidinçe edýän ogurlyklar. Ýöne şonu hiç demem açyp bilenek näçe ýyl berem şo dojunsta otyr iksem iýminde iksem bir adam. Sabur döwlemem baýdy. Biziň türkmenlerimiziň ganyny siňen ya öwmeklik, ya pakazuha gorkutmeklik, ya öz minýan maşin has onkudan gowulmaly, ya ýaşaýan jaýyn has ýogum bolsa karzdan nemetmeli. Yani standartny var bir üsyan adamyň, bir obrazowny, sivilizowny adamyň edýän pikir däl. We edil şolar ýalagam rejimiň tutuş özü şolar ýalag öwülen ýeriň ýüzüne gorkutjak bolup, mermerden paçorku detjek bolup, başga informasiýalary allap, galp informasiýalary gorkutup görýän bu zatlar her bir adamyň şahsy içinden dörep döwlet derejesine çykýan zatlar bu zatlar. Bizim öz
Yüreğimizde pakazo ene sen diýen meni başlyklaýan üçin turanok meni başlykýar gorkudanok tipi sen aýlyň adal çaplat diýýän. Meselem görýän şu şahsy öz içinde bar. Şul adam inni hökümetiň adamsy ýa-da inniki dojnusy gelse ol has köp talep etjek öwgüsini zadyny prezident bolmaz o wapşe bu da edil şolar ýaly talep etjekler şu wagt ýa-da prezidentde bolşýar. Şoň üçin öwgü diýen zady iň başyndan damarynyň kökünden aýryp taşlamaly zat şol atly. Ene egerde şol adam prezident bolup gidäni ýanky aýdşmaly şolnyň ýeriň ýüzüni özüne öldürjek bolup ýatyr, rekord giýinse saljak bolup ýatyr bir duşow panty diýerler. Meselem halyk bilen gitjek bolar, ak mermerlik bilen girjek bolar. A girden sen egerde ykdysadyýaty iň güýçli diýde rekordy giýräý, halkyna iň kömek eden prezident diýde giýräý sen rekordy girjek bolsaň. Howa şolar ýaly jaý bilen üpçün edilen hemme kişi jaýsy ýokdy bir rekordy girjek bolsaň erkek bolsaň berde mugut şodatlary. Meselem ilmlykda rekordy gir hemme kişi universiteti oturan diýde gir rekordy. Meselem aýdal aýlyk gowy zatlygyň gaty ardan meselem ekwivalentini gir rekordy. Rekorda girjek bolsaň zat kana näme üçin panty düşow zatlar rekorda girjek bolmaly şolar ýaly. Ya özüni atdy gorkudyp pastiýany birinji ýer alýady sen prezident o da memme kişi gorkum ýyda galýar o senden bar. Şu imediklep barsaňa mar beýlikler imedikle atlar goýup ýydyňdan imediklep gidýärler. Sen öňüne geçmek gadaganar o duraku ýasnada da utanawam şolar ýaly mene ýadyma düşdi de utanýan o jeýtir bara dogry maýstamlar. Ondan atam daş etdi ýykyp goýurdy onu şo konkretni boldy da nokat goýdlar karoç wara. Düşünýän öňmeklik diýen zat bar ol wapşe erwet zat o ýaman erwet zat özüňi gorkutmeklik ýok wady çiğşirip goýmaklyk ana şoda palta bilen nemesinden kökünden wurýan şu ykdysadyýatyň ana şol atlar urýa bilýän. O şey diýem mene ne normal rejimde adamlar gali olaran bir zat özüne öldürjek bolup ýatyrlar bar. Sen niýsem şu paýş par bolýar gözüni ýumýar ne kanuny seredýär ne zady şofran bolup o da şeýtran bolup onuň ýolundan çykyp o asmanlarda uçup ýör kelleler lay bara. İşe laýyk kadrlar däl am şolar şondan bolýar şo. İşe laýyk kadrlar däl ýani özüni tananawyň tak ol adamlar. Özüniň neýsi näme, watan näme üçin geldi şo diýip. Şu zatlar bilmeýän üçin am halkyň çekýänimiz ne şulardan şu teraply çekýärse. Ya şu müslümin aýdy şeýary. Şu adamlardan çekýärse adamlar. Şul adamlar üçin bir aýyrmaly bolýar. Alex gatygow nemet aýly olmagyny men meň sözüne düşündim. Başda Nuri Alex de şeýdi at neme daýmasa diýe döwämese, zyňaýmasa hakykatdan at ýekiji at şon zyň woňoran zat Türkmenistanyň içinde intäge çenni diňe at şon zyň woňor erkek ýaly gaty dogry. Ne halk şonu aýryp boldy diýip Yurdun içindäki ýeketek opozisiýoner diýen. Ýeketek şu at woňordy garşyna çykyp woňordy. Ýykylşam gaty gülkünje o gön ýünükän mal şeýde ýünükän ýaly ýelmekde bilýän şonda. Ýykylşam gaty näde fazla Menem bir zat aýdynam şu wagt 4-nji 5-nji klas jigilemme bolýan. Şolar kerpiç sawdy işe gatnap günne 50 manat pul alýan ekenlerden şolardan başga işe işlemen adamym ýok diýdi. 4-nji 5-nji klaslar işläp barýardy. O kerpiç sawdyň o işi agyr bilýän da. Seredim eger biz häkimiýeti halk bolup ele alsak watandaşlar bizde häzir işçi güýjü 25 bilen 45-50 ýaş aralykdaky işçi güýjü daşary ýurtda geçipdir. Men inanýan ýurt düzelen wagty şolaň bary ýerine gelýär. Eger şu haýsy ýurtda bolaýsyn Amerikada ýerine gelýär şolaň hemmesi. Çünkü häzirki ýagdaýda gynansaňam senin zähmetine bolan hormat ýok. Ýagny senin işlän sagatlaryň aýyň soňuny bir garnyňy doýurmaga ýetenok. Ol jaý salmakmyş, toý etmekmiş, öýlenmekmiş, o zatlary aňarda dursun. Şuna diýişi bir mysal aýdaýynmy? Başlasyň o seret gaty dogry belläp geçdiň kerpiç barada adamym ýok diýen mektep okuwçylary. Ene meselem Amerika ýurtlarynda talip aýdar nädir? Adamlar şu taýda agyr işe girmäni dyrjaşýarlar. Meselem musurçyk bolup işe girmen bilen ok. Hawa musurçy bolup işe giresin gelýär o. Adamlaryň
izinden musurlarını alıp da edip bilen hapa magazinin we hapa maşinin nemesinde arkasında durup bilen o şey diplay adamlar şoňa işe giresler gelýär. Näme üçin diýen soragy mele gelýär. Sen aýlygym gowy, strahowkasym gowy, o hemme zat gowy gelecek üçin bolan şertleri gowy bolýar. İşten soň näçe ýyldan soň giden soň pensiýa gidenden soň pensiýam gowy töleýärler. Gep berdi işin agyrlygyny, ýeňilligine däl. Gep şuýda adamyň dastoyny adama pul tölemek, dastoyny ornuna goýmaklyk şonu wara. Häzir şu kirpij zawodynyň işgärleri meselem gowy şerti bersinler, ananyň o hemme taşlak gider şo taý. Gowy aýlygy bar, pensiýasam, gowy medisinasam, gowy ay yaramasam medisinasyny töleýär. Gowy gulýal seredýär diýip bar. Adamlar agyr işe girmekden gorkun oklar. Näçe agyr bollugy şonça da şoň derejesini gowy seredýärler bar. Mertebesini gowy seredýärler, jan saglygyny gowy seredýärler. Aylıklaryny gowy seredýärler ho. Ykdysadyýat şolar ýalyk bolmaly wara. Agyrlygyny, ýeňilligini seretmeden adamlaryň hügüsi bolmaly. Lüboy işe işlemän alay. O şolar ýalyk meselem başlyklary seredin Amerika ýurtda özleri musor arasalap ýörendirler. Özleri tualet arasalap ýörendirler. O ilki bilen özleri gap ýumany öwredýärler. Öz işgärlerini onuň ine şey dip ýuwulýardyk gorkadýarlar. Bärde her bir başlyk öz kiçi işgäriniň edip bilýän işini edýär şu taýdalay. O şolar ýalyk edip hereket edýärler. Lüboy bir başlyk zapadlo da görenok, hiç bir zady bir özüni derejede neme kiçiligem görenok bara. Kiçi işe bolsa edýärler, gaýtam görkedýärler, nädip şu musor arasalamaly, nädip tualet arasalamaly, nädip gapçanyp ýuwmaly, nädip şol adamlar gelenini şolun öňüne priýatny bolmaly. Özü işläp görkedýär o şodatlarla. Ene şonu ykdysadyýat iň aňyr derejede bolýar, şonu ykdysadyýaty iň gowsy, şonu halkym seni söýýär, şonu sen işgärligiň seni söýýär, bar, işgärligiň onuň yüreklerinden çykyp öwse bir kisanyp onu pakazuhy edip zastaýy edip meni öwüm diýdirjek bolup ýa hop bolup däller o 7-nji asmanyna uçup görmek gerekkä, onuň üçin özüň nemetjek boluply. Ana şolar ýa ene şoňa gowy ykdysadyýat diýär. Kim edýär şonu şu Türkmenistanyň rejim adamlarynyň içinde bir başlyklarynyň ara kim edýär şonu işgärlerini şolar ýa işi görkedip laýdy. Hiç kim emeden ok. Şoň üçin Türkmenistan çüýürüp, şoň üçin Türkmenistan gaty aşak derejä düşdi. Oňy süýlen ýene pakazuhy bilen görkezjek bolýar Türkmenistan, Türkmenistan. Bu tordum ol sen gitmedin Türkmenistan hiç asanym gowy bolmaýar. Sen hukman gidäýmeli wara. Seni ýürekden ýigrenýär hemme halk wara. Allah ulam salamu aleykum. Bizinkiler hem görkezýär, Hudaýa şükür. Kiselerini görkezýär. Gordustan bizimkiler kamhozun kılarım tap minister bizim serdardan kimden kamhozun başlıklarım Hudaýa şükür. Her 6 ayda kateşiklerden 1000 manatdan 2000 manatdan çöpli o bir stavka alıp ya işlep bölürler yarım stavka alıp olan 15000 manat 3000 manatdan yeni yerine adam ali yarım stavka çürüp haysi etrafı O 7 milyon veren 5 milyon 1000 manat verildi. 15 milyon berýän, işe geçin. Sonra 6 ay sezon işlesen 3 ayın aylygyny berýän, 3 ayın bu işleňä. O giriler durak. Bizim oň üçin kamhozyň başlygy bir ýere bardy. O bizlerde häzir molla masym tiýlenmese galdy. Diňe başlyklar tiýleni. Bizde varım, olunur. Men size etin bahasyny görkezjek, başga da ýagyň bahasyny görkezjek, bahalaryny. Başga näme bahasyny görkedeýin watandaşlar? Şol bazarda ulolýan Pomidorun bahasyny görkezsene, çöregiň bahasyny görkezsene we aýlyklardan hasapla danym şoň ekwivalenti diýen zat bar ýagny. Sen hasaplap beräýsin, sen gowy hasap. Dengligi bar, dengligini görkezsene bar. Ne? Olam Türkmenistanyň aýlygyna näçe san çörek düşýär, Amerikaň aýlygyna näçe san çörek paştuş jekleri hasaplap görkezsene. Nädip görkezsene ýok seret. Talip, misal üçin $10 bolsa, misal üçin işlemeň sagatynyň bahasy bar, $15 Şunu şu eti almak üçin 1 saat işlemelimi, yarım saat işlemelimi şonu aýtsaňam bolýar. Ökman nemesin derler. Näçe saat işlesen ýa-da näçe minut işlesen şu eti alyp bilýän ýa-da çörek alyp bilýän. Şonu ýaly edip aýtsaňam bolýar. Amerikada şu häzir görkezjek zatlaryny işlemek üçin näçe minut ýa-da näçe yarım saatmy ýa 1 saat şu zatlary hasaplap size häzir şu zatlary almak üçin näçe saat işleten yeterlikdigini aýdyp size bahalar görkezýärler. Çörekden başlaýalymy çörekden?
İňardan Aha, çörek başla. gorkatsyna bakas näçe iňardan çörek gorkat. Häzir. Ine inardan çörek $1.97. İtalyanski bread, French baguette diýär. Ne? $1.98. Nu 97 cent da, 97. Yani $2 bir saat işlesen näçe pul tölen yani şonamayt Amerikada bir saat işlesen näçe berýärler? 10 mon minimum aklat, ha. Ine 1.47 var ýene çörek. Ine 1.47. No karoçe da ine 1.50, 1.47 bahasy. Bir saat minimum näçe? $10 minimum. Minimum mara, minimum statlara göre meselem aýdaly New York'ta minimum $15 25 sent ödýän. Ýani $15 o käbir nemelerde statlarda minimum bellenlen o garip statlarda 7-6 bolup bilýär. O atak New York boýunça alanda $15 minimum bar. Ya vatandaşlar men şu balygy ýaman köplençi ýen salmon, lassos balyk bilýänmi? Ina lassos balyk Türkmenistanda men bilem okşuň näçe bahasy badygyny. Ýöne bir saat işleseň şu lassos balygy alyp bolýar ýa. Bu Türkmenistanda näçe bahasyny badygyny bilem ok. Näçe? Hasaplap görün bir sagda näçe manat düşýär Türkmenistanda da var hasaplansyny kyn görmän. Mene bilem o Türkmenistan'da ulak gün işlesen o alanda 100 manat alyan. Hoppa. Ine vatandaşlar tak eta bana dine stabilny bif gerekti. Tak bif. Türkmenistanda $6-7 da bir poundy 454 gramyň $6-7. 1 kiloň ýagny $14 bolýar adamlar. $14 Yani yarım saat işlesen al bilýän da. $4.48. Total price $9.24. 2 pound da. 2 pound. 1 kilo bolýar şol. 1 kilo bolýar. Näçe Yani bakar bir bizim? saat işlesen 1 kilo et alıp bilýän bir saat işlesen ha. bir saat işlesen 1 kilo et alıp bolýar. Diýmek bizim halkymyzyň ýagdaý derejeleri hassa gowuşot Amerikankydan täwä bizler $30-35 et alýas. Türkmenistanda var uzak Yüz gün manat- işlesen bir kıla ete tonak ulan kazanjyň. Bir günlük kazanjyň. Bir kıla et alyp boraň. $30-35 alýas etin klasyna. Bagda $10 bolsa bir saat işini 10 sanyk çörek alyp bolýarmyň Türkmenistanda? Bir saat. Uçmat el tengeden. Uçmat el böyle tengeden hasaplı bizler Birini alarsın, $35 aynen. alýas. Birini alıp bir saat işin. Ýagyn bahasyny görelmi? Ýagyn bahasyny. Pason ijtimasynda zat dedi. Şu ýagyn. Ýagyn bahasyny göreli. Ala öňde bolmaly. Ola internetde çöreğin olwara minimum bomsloň nimetini derejesini çörek bilen suwuň bakasy ýaňy. Ustadam, Ondan ustadam başga 1 litr $2 yeten oam. gerekli zatlar var. O şu fruktlar zatlar diýdi tam süýji önümleri Allah var o zatlar. Allah ulagam more produktlar var. Ýalňyz söm görkede emma o nämedigini bilmezler. More produkt. Ana ýaglaň bahasy $2.88 vatandaşlar. Ana berde şu $2 yeten oam 1 litr. Aşağıda ýadyarlar ýağ Türkmenistana 18 manat diýär, 90 000 manat diýär. Her kilek ýağlar var ýani iň arzany $2. Şonda 5 90 manat bolsa $5 bolýar da. Uçmat el tengeden bizde dollar. $5 bolýar. Uçmat el tengeden. Daşy Türkmenistanda vatandaşlar Amerikadan gymmat ýağın bahasy resmi kurs boýunça. $2.52 vatandaşlar şuň bahasy. Bizim $2.52 o. Baha seredim vatandaşlar. Alifka ve masla seredim vatandaşlar. Alifka ve masla. $12 diýär. Bir kilo var. $2 diýeni var, vatandaşlar 1 litrlik ýağdan 1 saat işleseňiz 5 litr ýağ alyp bilýäňiz, 5 sany ýağ alyp bilýäňiz vatandaşlar Amerikada. Siz alyp bilýäňiz, 1 saat işler. Uny görelmi uny? Men işleýänem dam 2 wakraşka ýağ alyp bolýar 1 saat işler. Tak, şu näçe berdi, näçe waka? Tak. Näçe kare şu agramy? 3 kilo bolmaly şol. 3 kilo. Adamlar ondan daşar biz iýmege hemme da diňedik bir günde bir günüň içinde sen maşynyňa benzin hem goýmaly.
Bir günün içinde sen elindäki telefonuňam tölegin tölemeli 30 gün bölýän bolsaň, oňa haklary bar şeýle görem. Ondan sen kommunalnyň uslugaňy da tölemeli. O zatlar tölemesiz, o zatlar wapşa aklyny almady diýe iýjeň alada şu an bomuşlaň ugrundaky hasap etip diýene. Şoňa da bar. Başka näme bahasyn görjeksin vatandaşlar? Şeker soraýarlar şekeri. Şeker näçe? Şeker, okey. Şeker. Talip ızatqam kaçuk Şeker 1 kilo 6-7 dollar bolmaly şekerin. Yani 1 pound 3 dollar bolsa. Berde 1 kilo 1 dollara yeten o 2 rubl usta. Bence. Talip Britanya un için oçra duranaklar mı verdi hiç kim? Ya Allah aşkına. Açık gelmedi atlar. Görüşüňiz ýaly Çörükde de adamlar ýokmy? 1 sagat işleýäňiz Amerikada 5 litr ýağ alyp bilýäňiz. 10 tan çörek alyp bilýäňiz. 1 kilo et alyp bilýäňiz 1 sagat işleseňiz. 1 kilo et alyp bilýäňiz. Türkmenistan alyp bilýäňizmi şu zatlary? 100 manat doğrudan tapmalan go işlendi. Siz maňa aýdyň, Amerika gymmatmy ýa-da Türkmenistan gymmatmy? Amerika gymmatmy ýa Türkmenistan gymmat bolýarmy? Ailen, hasaplan vatandaşlar. Tak, su, pasta, rice. Men bir daha daýdyn Türkmenistan'a gazansaň, şuýda çilim çekken çilimiň Türkmenistan'a çilimine diýeten ok. Abi abdeten. Şu birine şu Aylık, ortalama aylık Amerika'da $4,000. Ortalama aylık $4,000. Günüňe 120-150 dollar alýan var, $200 ol gowa aylyga gidýär. Ene gözüňize ýetirin $4,000 ortalama aylyk. O şoň içinde Zenaza lekana. ha? Bizden aza lekana Türkmenistan'ın. Yani o da voltpiler değişmedi de Türkmenistan birinci yer alýardy görýärmi o? Hova 3 mat el tengeden. $4,000 Türkmenistan'da alacak odan 4 yıl işlemeli. Eşek yağlı. Ya o bank o 3 mat el tenge bizde dolar. Onun için işlemek gerekli alıp bir ayda. Agam bankda suraty da düşüren oklar ama wakada. Ne? 2 kilo pisok $4.34 vatandaşlar. İşte öyle dine kene ya berden ardanrak. Ber ardan. Doğru. Ölen bilýän berde skitkalarla atlary var. Görýärmi? Ama da tok mut dip ýatyr da tok mut belan mut dor tok to. Kim aynaray bu tok mut 2017'de o plat ettiler habar yok oynanın. Eredin. Men iqtisadiýat çok munda bir kiçijik bölüşki ýerdeň Türkmenistandan görýän ýerleşmemiz aýlyňyz näçe bolsa sagat hasaplama üçin misal üçin aýdaly 2000 manat aýlyk alýan bolsaňyz bölýäňiz 20 güni bölýäňiz sagat 8 sagatdan. Çünkü 20 güne böleňizde günüňiz çykýar, günüňizde de 8 sagatdan böleňizde Sağadan o bir sağadyňyzda näçe manada işleýändiňiz orta çykýar. Yani 3000 manat alýan bolsaň bölýän 22 kW 20 gün işleýäs, aýda kW 21 gün işleýäňiz. Bu resmi, yani Tehmek kodeksine göre siz hepde de 40 saatdan artyk maş işlemeliler vatandaşlar. Yani 160'a bölseňiz hem bolýar. Günüňiz 160'a bölseňiz sağadyňyz çykýar. Men var ya vatandaşlar, başlarsınız. Gurwangula eşik tapdym berde. Aklıma gerek var şu Gurwangula almaşlar. Münasip şu var ya, harhamsat. Victor Mehmet'den alıp berjek diýdiň aşamşo. Victoria'nın. Желательно üçlük razmer olsun Talip. Men şu wagtlara çıkardarlar şu zatlarla arada men surat görkezime futbolkaň üstüne ýasadally Gurwangulaň suratyny barp çıkardaýyn şonu var. Kakras şu taýda men. Wow, inni kefirler inşallah. Häzir ýerde çıkarıp bilsem Gurwangulaň suratyny çıkartjak häzir. Boş dedi. Şoň elmep berýärler ha. Ağan goýuryň o ha. Wait de. Bir zat oğurladı var sen Talip. Ha? Bir zat oğurladı gelsin. Detektör işlep başladı. Ýöne o futbolkan giyip bara sen bomuşlardan uzakda durmaly bolýan Talip diýär. Çünki iň halam ýany Gurbanguly Berdimuhammedow eken. Biz göz ýetirdik New York Times gördi. Basyp dep gelek geçdiler bilen bomuşlar. Amerikanyň.
Häzir Dünyada halk göz ýetirdim ka diýen bilen şu hakykatdan destisini şu diktatorany agdarsa Gurban Berdimuhammedow şeýle bir esretli durmuşda ýaşajak bir halk bilen şeýle bir esretli durmuşda ýaşaýar emmesi internetden molla kak bolajyn bilen te aýlyk derejelerin emme tarapdan ýoluň açyk bolýar bilen sen Türkiýede gidenle sen turist bolup gitýän işlemek üçin gitmeýän gol bolmak üçin şeýle bir esretli durmuşda ýaşaýan o aýlyk haklary $800-900 başlaýar. Etüş garantiýar. Men bir daha deyin şu an öýe pul urutjak aýda 350-25 saat şonýaly işleýän 350-den 320 saat daraly işleýän aýda. Canınıza berekeller. Günlük 13 saat 26 tun olum. Kanun 160 saat berýär. 160-170 saat berýär. Yani sizin kanun esasında seredin yankıcı elementarını hesaplamanı vatandaşlar bir elementarını hesap şonu ofiste oturup bazardaki etin kilesini öğrenip şunun için biz bir vatandaşımız neçe saat işlemeli bolýar diýip biz şonu hesaplap şonu göre oturun yerinden yurdun içindeki etin bahalarını halkın aylıklarını alım gücünü kontrol edip bolýar vatandaşlar. Şonu yine etmek niyet gerek. Niyet olmalı diňe. Nuri aslında bir hilek var, prikol ýalan bolýar. Bizde nabarot bilýän sistemi 30 günden gidýär aýlykly. Onuň balniçinde ady çykýanlardan birinkiler gaýtam işlemen ip bilýärler, mümkinçilikleri bar o bilýän. İşlemese-de şu ihtidady ip bilýärler sebäbi 30 güni meselem oňa bir hepden balniçdan çykýan bolýan, şiranly Türkmenistan sisteminde şoňa pul tölenýär. Emma häzir ötün döwletlerde olar ýaldan kerfağdyna pul tölenýär. Eger de sen balniçna da çyksaň, sana uja pul tölenýär. Ondan bizde kimse saçkawat edip ýatyr, kimse başga zatlar edip ýatyrlar, allap ýatyrlar hökümeti. Şeýdip ondan gelinmedik işgäri üçinem aýlyk tölenýär. Ana o da bir ykdysadyýetde bir ýalňyşlygyň bir diýip pikir edýän. Eger de sen gelmeseň sen näme üçin aýlyk almaly? Ondan ol prosta saçkawat edip ýörenler bar bir gorkun işe gelmän da adetmen ýa giç gelýänmi meselem 1-2 saat. Sana ýene de aýlyk tölenýär. A giç gelen adama näme üçin aýlyk töljek? Ol ýatyp ýatyp o gün doganyna gelýär. Meselem ay iş bolýan dawno başlamaly. Ana ykdysadyýetin ýene de bir eksik taraplary şu taýsyn kakyp silkip polnosy ykdysadyýety aýaga goýmaly. İşledinmi? Diýişle. İşleň okmy? Ýat onna bar. Näçe isteseň ýatyr, wapşe şu köpüňe malmaly bilýärmi? Arada birine nime etdiler bu telekeçini. Hökümetde 12 ýyl ady öğretdirip aýlyk alyp duran, ýöne pul almadyk, patlere pensiýa çykanna gowy çyksa boldy. Oňam göt açylyp gidýärde, ummaty pul töle Wah, gerek dälde oje şolar ýaly başky papalama boldy ýatyberýän. Inni çiraýdyň vatandaşlar. Ene şu bizim goýan meselelerimizin niresi oňun şoklatlar. Bizim diýerler de ýurdun içinden milli howpsuzlygyň kanallarynyň üstü bilen hakyna tutma, kellesi beyinsiz, çürük beyinli, erkin garaýyş programmasy ýaly samsyklar, ay oňluk satlary nurana dagyýarlar ulolýar diýip. Niresi oňluk uşok satçylygyň Türkmenistanyň jaý meselesi oňluk şoklatmy ýa aly haritlarynyň bahalary oňluk şoklatlarmy? At 6? Oňluk şoklatlar. No, they have like a... Bizim agdiýan meselesi adalet, hak, hukuk, kadyet, deňlik, nämesi oňluk şoklatlar şunu? Nuri olam on diýenler var, 2 san tabletkada bir tutýarlar bir görgülini. O içine adyny diýip peleýin adyny getirip bir $20-30 alyp gowy ýaşap ýörenler gara olar. Hitrovski aldy. Tamam, oturun. Mene ýatjam ýetişe etmen. Onu bir normal bir şudatlar ýany görýär. Bir el ýetmän o aýlyk bir aýlyk almam 10 kilo et alyp ölmeýänler diýen aklaýan var, onu haram ýeýänler diýen. Ya da on haram ýeýänler ýa-da eşdensiň diýip umyt edýän erkin garaýyş bolgusly adam özüni jurnalist diýen bolup, onam özüniň jurnalistligini suwt etjek bolup, näme üçin
hormatly arkadaşymyz diýen okmuşsun, arkadaşly serdarymyz diýen okmuşsun, diňe prezidentimiz diýip güzlenýärmiş. Şoň üçinem erkin kredýärmişin şol adam. Bir prezidentimiz diýen üçin özüni erkin hasaplayan jurnalist Smok adyny, familiýasyny bilemok, daşy agda motorosy bilen öňündäki köýnüniň iligi garnyndan ýaňa ýarıljak bolup duran bir boş kelle aýdýan. Boş kelle. Korkunçly. Siz ýalak halkyň garşysyna göreşýän halk düşmanlary size hökmany suratda bu halk çäre görür. Ýerýä giç. Halkyň öňüne çykmagada ýüzüňiz bolmaz siziň inşallah. Talip ýa-ni etin surada aldyrmay surada şol eti. Yok, vize çeker. Bolmasa suradan. Yürütün. Ya bakarlar ne surada alıp halka payladı ne et almana ýagdaý ýoklar. Guwanlar belki görür. Görüp doýar ýalak diýenmi? Bolmasa görsün ha olur. 500 mat aylyk bilen et al wendir diýmiş olar. 100 mat pensiýa bilen. Bir pensiýa bilen oturan hoçuluklar var. Şu zatları görmesin diýip internetde kesýärler. Hemme tarapdan çäklendirýärler bilen internetde. Egerde türkmen halky, Türkmenistanyň raýatlary, daşary ýurtda bolýan nizawism sudiýalaryň, nizawism adwokatlaryň, nizawism jurnalistleriň hakykatan prezident saýlawlarynyň adalatly şekilde geçirilýändigini göz ýetirseler, ýekece mundan durmaýar türkmen halky. Şuma dadyr gözler kör bolan üçin köp zat bilen hak hukugyny как положено talep etmän bilen okul köpüsi. Yapıp saklaýarlar da telewizionda seyret, telewizorda. Şu sebäpli internetde seyret. Kanal goýýarlar altyna sıra seyredip oturmalydyňy. Telewizor yapıp, internet yapıp, daşar ýurt yapıp, hemme yapıp, o gömüp garaňky jaýyň içinde oturupdylar, türkmen milletler. Daşy bir-biriňem görüp bilen ok diýen ýalyk, ýagny aýlaw manysynda da gorkup titrap oturýarsyň wara. Polnosy garaňky koýdular ara Türkmenistanda. Barafyň gelen o hugusyň ýogy barmany şo taýda öz watanyny bir hilek var, ignore goýýan, lüboy bir başga bamjawad edilýän watanlara bolsa döwletlere de gidenin gowurýan çem Türkmenistana gidip şeýdip öz watanyna ýurduňa barany. O da şo ene bir sany adam edýän zady. Bütün 5 milyon halky şolar ýarak ýagdaýa düşürdi. Ki diýýäm şol adamlar 5 milyon halk bolup biz inşe 2 sançak bir güýtü başy 2 sançak adamyň şolar ýarak keypi sapasyny şo diýýäm şo zatlar bar. Wapşe degen o. Şoň üçin ýene de bir gerek aýdasyn melýär. Prawakryň organyň hemmesine MHM, MVD utanyň sizem bol görüşüňizden utanyň halky kösemekden utanyň 2 sançak adamyň jüňsi sapasy üçin, keypi sapasy üçin o bütün halky kösep şeýdip çürkap pullaryny alyp ýene de göz ýaşlaryny dökdirip utanyň sizem öz edýän işiňizden. Iň bolmanyny wujdaňyňyz bolsa taşlap giderdiňiz. Mene bu halky kösep biljekler o diýip iň bir gynýdy şu eleňde üstünde hapasy galýar, eleň üstünde aşağı arasy geçer. Üstünde hapasy galýan hemmesini album rejimi oturtdylar. Hersi bir kursyň başyna oturtdylar. İnsawy bolan adam, eleň aşağı düşen adam şo taýda hiç aşanam oturmaýar o. Wujdany bolan adam bar, taşlak gider o. Daşy men eşitdim däri o döwürler içinde kämem käbir öýüne gelip ağlaýat diýär, ey men şolar ýaly haramlyk etdim, men şeýtdim diýip diýär, oturup ağlaýady diýär, şolar ýaly wujdanlar bolon ekenleri şu anda men pikir edýän daşy öýünde de ağlaýanlar gaýtam gülen bolup şo wizatkadan alan pullaryny çağalaryny ýydyryp ekläp heleylerini ejelerini kakalaryny ýydyryp şeýtirip bar haram gazanan pullaryny öz bedenlerini gurup bar şolar ýalyk edip oturan soň besediň o utanyň ho halky kösemekden şolun göz ýaşyndan şolun hakyndan utanyň yetimlerden utanyň o şeýdip kösenip beren maýyplardan garry ýaşullarymyzdan, inelerimizin öňünde, atalarymyzyň öňünde utanyň şul edip beren biderek bir bok haram işleň edip beren işiňden utan bar, şolar ýaly garry maýyplardan edýän işiň üçin utan bar. Bolly inne artyk ho, inne bir öz wujdanyny bir sorag ber ho. Haçana men şeýdik gezmeli dänim bir sorag berdi görä, ýekeci gerek öz ömrüňe, ýekeci gerek bir oýanyny görä, ýok şo gaflyk gözüň ýump, göni o robotlar ýalyk diýlerini edip bar. Şeýdip ýumurp ýatma, gaýrat ediňden minne mehemelen arany gowlar ama ýok diýjekler. MVD'ň içinde wujdanlar ama işden çykyp gidýänlerim bar. O daşy mina baronydan işden çykýanlaryň bar. O wujdanlaryň o derece çekip çydap bilmän. Şo besediň owny eklemäň okşulary, eklemäň bular milliardlarça bular näçe ýitede bar eken bular doýup dolur bilmeýän meheme.
Sen düşün o burnada oturansun senin şuada dinläp şular doýup dolur bilmeýän bilen keypiniň aňyrtyny sen çykyp bilmeýän bar. Bulara gitsin her samolyotda uçsunlar gitsinler. Howa senin bular ekle ýydyny sakla ýydyny bular gory ýydyny bir zat diýse pitigine degirtirmän çekdir oturjakmy? Buların gitsinler ertirliğini bir yurtta etsinler, öýlendirin başga yurtta etsinler, akşamını başga ýene ýydyna dolansınlar, gelibem bizim raýatlarymyzy jiglemidi gyýjyny zorlasınlar, öldürsünler, atsınlar, senin bäri ýene ýydyny jeýlasyn ýapdanym ýene de goýur, ýene de etsinmi? Şolar ýaly bestirdarı indi hwatçytda bilen haram işine de öz burnuny sokup senin şolary destek berip, senin şolary podдержка berip, ýene de ertesi gün halk günäkär, halk kötenýär, ýene halk hemme zady gerdinden geçirmeli olur bolun şo keypi tapasyna geçsinler, öldürsünler, haram etsinler, doýsunlar, bäş barman agzyny dıksınlar, ýene de az gorýarlar. Howa mehme utanyň okma sen edip ýören işinden utanyň ok, bir zerre ýa utanjyň bolsa sen oturmazdyň. Emre de senin mena boron senin oturmazdyň, zerre ýa wujdanyň bolan bolsa sen halkın hakkı belan oku diýagam beýdip gazanan pullaram ýerewich Allah Taala görüp dur çağalarından çykaram ya gyzy zaýalanıp ya maşgalat bozulýar ya ýene bir zat bolýar ya ýolly gidip garýaka awariýa bolýarlar. Ýöne halkın hakkı belan oku min soňunda Allah da göz görkezýär ol. Şu adam utançsyzly oturanlar giýjediň günni edip şular näme diýerler, şular tapaýyny geplerini zaten utançsyzly oturansyň şu rejimiň arkasyny tarap nemetçek bolup ýene de şonu desteklep ýene şonu gowrajak bolup biziň aýdan geplerimizden bir minus göllep zaten utançsyz diýsem utançsyz bok edip oturan işiňden utanaw şu ýüzüňe aýdan bar sen utançsyz sen haramzady çekdirip halkyň garşyna gelen bolup ýene de bir zatlary deliller bir zatlar minusyn tapçak bolup ýene de nemetçek bolup giýjän günni edip rejim üçin ukuyun koydurup ýene haram rejim üçin özüňem haram iş edip utanyň hemmeňiz utanyň diňleseňiz ýene de utanyrjak mensiz ýene ýüzüňizde batjak köz basan ýalyk batjak bar näçe utanman oturup bildiňiz keliliňiz edip oturuňda diňleňän lezzetleriň ýüregiňizin içinden geçip gider sözden bar halkyň hemme siziň ýüregiňizden geçip gider ma utançsyz wujdansızlar diýse nädir siziň ýüregiňiz siziň ýalyk beýniňizi götürüp bilýär bar nädir siziň ganyňyz sizi ýalyk gowrany götürüp bilýär şonu aýak üstüne goýup bilýär bar utanyň haramzadalar. Bular utanmaýar. Biz kanaat getirdik bulardan utanmaýarlar. Bularyn ne tip bolsa biz halk bolup köşküň öňüne baryp utanýarys inşallah bulary. Käşke demal arasynda diýdary bagryýanan adamyň bar demalmasy, iýim içmesi, zat etmesi ol bar ikinji storanda durýar. Düşünýärmi? Käşke biziň rejimdäki adamlar şeýdip demalman halka seretmeli, yatman halka seretmeli, özünden geçip halka seretmeli, halk üçin hyzmat etmeli, gulluk etmeli halk üçin. Demalman şeýdip etmeli. Biz şonu etjek bolýar. Demalman, iýmen, yatman özümizden gereken bolsa çykaryp berip biz şonu etjek bolýar bar. Aslında halk rejimdäki adamlar şeýtmeli. Özüni oda goýup şeýdip halk üçin kömek etmeli. Emma olun ýok. İlkin näme diýerler? Kommunity, kansener hemme zadyň dokundy dulap, doğrudan işe gelip emedeklap, işe gelip onun gözüni oýkalap açyp inni halky nemeçe işlek bolup adetçek bolup ana şol ýok sen özüňden geçmeli, halk üçin geçmeli. Emma şu wagt rejim üçin özünden geçýärler. O rejimi desteklep haram adamlar üçin özünden geç, o özünden geçmem bolmaýarlar, dillerini aýdýarlar bar. Gereklerini olaram açyk edýärler. Hawa. Vatandaşlar, görüşüňiz ýaly biz ýene bir tapar sizleri gollaýas, sizleri gutlaýas. Berdimuhammedowlar ýeňilli, Berdimuhammedowlar utully, действительно çünkü biziň ýolumyzyň hak ýollugyny, dogry ýollugyny hemmeňiz bilýäňiz. Bize suwtnama gerekkäl, bize suwt etmek olar ýaly aladamyz ýok. Çünkü bu zatlar halkyň gözünde bolup dur, hemme zat halkyň gözünde geçip dur. Çünkü internet bar, sağ bolsun hemmeňiz görýäňiz. Türkmen telewizionyna bu muňa degişli şular ýaly çykyşlaryň birinem tapmarsyňyz, görmersiňiz. Türkmenistanyň territoriýasyna asla mümkinem däl. Bundan öňler 20 milyoňlar, 30 milyoň internet, bular ýa tehnologiýalar ýokka. Elbette Türkmen hökümeti isleýän adamsyny gararlaýar adam, basýar adam.
Onun hakikiliğini ýa-da ýalňyşlygyny bilmek ähtimallygam ýokdy. Yani bizler sizin öňüňizde efirler açyp sizler bilýäňiz biziň näme maksadymyzyň bardygyny, aslında näme derece watansöýerdigimizi, halkymyzy näme derece söýýändigimizi sizler bilýäňiz. Biziň howanlarymyza mene sizsiňiz. Biz siz bilen adam, ey watandaşlar. Siz bolmasaňyz, siz gollap bermeseňiz, biziň hem edip biljek zadymyz ýok. Şoň üçin sizleriň özüňizi şu rejime oýnatmalygyňyzy isleýäs. Jebislik bilen, agzybirlik bilen hiççilik, tire parazlyga, millet parazlyga ýol bermän, agzybirleşip nesip bolsa ýakyn döwürde ediljek çağırışda yer almaňyzy isleýäs. Hökmany suratda bunu etmeli bolýas, başga variant ýok. Çünkü görşüňiz ýaly Alişer Abdullah we mundan öňki akidilen oglanlaryň başyna gelişi ýaly olaryň suut bolmak hukuky elinden alındy, erkin suut bolmak hukuklary bar. Halkyň bu zatlary bilmäge de hak bar, olam elinden alındy. Advokat tutma haklar bardy, olam ellerinden alındy. Hiç ile kanun esasında dinlenilmedi we alagadan yitirmetdiler. Kanun esasında iň bolmanyna özleriniň edýän jinayatlarynyň daşy halkyň öňünde aklajagan bolanoklar. Şoň üçin biz hükmani suratda yakın gelecekte çağırılacak çağırışı gulawat asmalsaňyz ayaga almalar, olam kanunlar, olam konstitusiýon hukukdur, ýygnaşmak azatlygy diýilýärmi o. Onanmasaňyz gidinde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 43-nji maddasyny okan. Ýygnaşmak azatlygy konstitusiýa tarapyndan kepillendirilýär. Galy bersede köp döwletler ýakyn tarihlarda öz halky konstitusiýadan ýokarda durýan halk ayaga danym özüniň hakyny sen men ýok çykyp talep etdiler. Biziň hem şondan başga çykalgamyz ýok watandaşlar. Biz şoňa çenli köseneriz. Menden soraýan bolsaňyz, Nuraga haçana çenli biz beýdip ýaşar diýen bolsaňyz, ana şoňa çenli şeýdip ýaşar. Haçana çenli bolsa, ana şonu özüňiz karar berin. Özüňiz karar berin. Eger biziň çağırışymyzda gulaw asman öz kelläňizi işledip, öz bileniňiz bilen ýörärin diýseňiz, oňa da hukugyňyz bar. Biz hiç kime zorlamyz ýok, hiç kime mejburluk ýok. Ýöne şunu berk bellen, ayaga galmasak, Türkmen halkynyň mundan beýle ne hökümetiň öňünde, ne başga döwletleriň öňünde biziň syýlagymyzdan bolmaz, hormatymyzdan bolmaz, men size aýdaýyn. Sizi hiç kim dinlemeýärem, ina edil häzir. Nähili ýüzüňize ýapyp goýberýärler gapyny. Bir edara barsaňyz, ýa-da baraw daşarda dur. Ya ruhsat aldyňmy bärik gelmäne? Ya ýok, şu ýerine ýok. Bar plan ýerlik gitdi. Ýüzüňiz nädip alýan bolsalar, ay men seni arz etjek, ay ruçkan fiýasy utarýan arz et diýendirler. Elinden gelse asman çek diýendirler. Şu sözleriň hemmesi Türkmen halky şuna çenli bir gezegem 5 vilayet bolup agzybirlik bilen öz hakyny talep etmänligi üçin boldy watandaşlar. Men şoň üçin Türkmenistanyň watandaşlaryny tapady ýok, tiräň, taýpaň, milletiň, renkiň, aýalmy sen, erkekmi sen, jynsyň absolutna nevajna. Diňe goşulmaly we sen şu Türkmenistanyň watandaş hökmüni hakyny talep etmeli. Eger goguny ýetjek bolsak, şu köşkede barmaly bolýas watandaşlar. Ondan berde ne sizi dinlerler, ne bizi dinlerler. Biziň oglanlarymyzdan men hemen edýänim şu diýen manyda akiderlerem, ýitirerlerem, kim bilýär türmelerde pytka edýändirler, ederler, öňküler näme etdiler biz bilemzok. Türmelerde 38.000, 40.000 sanak istatistika boýunça tutsaglar bar. Bularyň men çakymçak bolsa 60-70 götürmi bir kanun ýagdaýda oturýarlar. Diňe haramzada paraxor organ işärleriň bedinewçiligi sebäp ýatyrlar. Biýuna ýatyrlar. Bol plança pul getir bolmasa men seni basaryn diýip. Ve şuna çendem ýekeje suut işiniň ýokary suwda geçip çözülen ýerinem görmersiňiz, görenlersiňiz gaýtam biter edendirler. Çünkü organyň arkasyny tutýa,
kadiyetin arkasyny tutýar. Prezident hem öz owru kezaplarynyň arkasyny tutýar watandaşlar. Bolan diňe siz ýaly biçäre daýhan o zähmetkeşlere bolýar. Şoň üçin sizden etjek çağırşym şu çağırşa gaýrat edin, gulak berin, sizden ullukan haýyş ýalbarýan, watanym üçin ýalbarýan, halkym üçin ýalbarýan, geljekki şu wagt mektebe gatnap beren gulpokluja, börüklüje mektebe barýan 3-nji klas, 5-nji klas intäk dünýeden habarsyz, siýasatdan habarsyz ýaşap beren okuwçy balalarymyz üçin ýalbarýan. Şolaryň geljegini halat edilýän adamlar. Geljek diňe biziň elimizdedir. Ruhsat berseňiz bular dowam eder, ruhsat bermeseňiz hem bular dowam edip bilmez watandaşlar. Ana ol siziň eliňizde. Siziň eliňizdäki ýeke taklat siziň erkiňizdir, ygtyýaryňyzdyr. Esasy zat şu çağırışda bileleşeliň. Balkany, Marsy, Lewawy, Daşowy, Ahaly, Aşgabaty hemmemiz bileleşeliň. Berdimuhammedowlara dur diýeliň. Bulun dawarasy dağa açdy, edenbi kanunçylyklaram hetden açdy. Aýtjak tarapdamyz şulardan ibaret. Başga da goşşaklarymyz bar bolsa olanlar goşalyň, menem efir jemläýin. Men goşşak. Barmy goşşak aýtjak tarapdan? Azak goşşaklaryň ýa. Bar. Ýok. Yani Allah ulağa neme diýip da biziň atalarymyz sebäp biziň şuurymyzda ýaşap berişimiz diýip da Allah ulağa ertügün biziň bala çağlarym şonu aýtmaly bolarmy? Eger deseýdi solam aýdarly. Ay biziň atwa olsa kendiler bar. Onu vatandaşlar äderlikçe efiri soňlandyrýas. Gaty uzak edip oturmagyna manysy ýok. Az we manily bolsa ýaşy köp efirler uzak oturup etdik. Tagam şeýle de hemmeňiz biz aýtmasagam düşünip oturýarsyňyz, bilip oturýarsyňyz. Esasy maksadymyz sizsiňiz halkyň güýjüne dayanmak, halkyň güýjü bilen bir zatlar başaryp biljekdigimizi inanýas. Görüşüňiz ýaly Alişer bilen Abdullahny Türkiýe döwletinde ýitirseler hem ne Birleşen Milletler Guramasy, ne beýleki insan hukukları guramalarynyň seçikkä üsen döwletlerden hem seçikan ok gynansagram. Olaryň öz arasynda syýasy bähwitler, emelleri ýatyr, şoň üçin ses çykaran oklar. Şoň üçin biz öz göwümizi özümüz kesmeli bolýas. Bize siziň gollagyňyz gaty zerur. Gayrat edelim vatandaşlar. Meydana çıkalanna görseňiz hem görmezlikden gelip gara geçip şu meydana çıkandan üstüne yüklemäliň. Bu yük meydana çıkıp biljek sanlyca adamlaryň götürüp biljek ýükü däl. Bu ýükü tutuş halk bolup götürüp bilýärdiňe. Şoň üçin şuna çenli geldik. 4 ýyllap, 5 ýyllap düşündürüş işlerini geçirdik. Inni bir düşünäýin adamlar gayrat edin. Biz siziň üçin görüşýäs. Biz siziň üçin çağırış edýäs. Biziň hem janymyz howpatynda siziňkinden tapawutsyz. Bize de ugraja da medialar o maňara uşo näçe ýyl bäri innikirdek senkidir diýip oturýarlar. Ýöne şo gezek maňa intäk geçen ok. Ýöne ýetse de meniň videom taýyn. Ölsemem hiç haçan gynanmaň adamlar. Şu ýol üçin çykdyk biz. Ölümimizi boynumyza alyp çykdyk. O ölüp gidemden tamam şula olan mertlerçe görüşüp ölüp gitti diýseňiz meniň depem göwe deger. Şonuň üçin ýekeje adamyň gynanmagyny islämok, gaýtam gaýdusuz görüşmeňizi isleýän ana şonu biziň hakymyzyň ýerine düşdigi bolar adamlar. Size neçe haýyşdym, gaýrat edin. Şu allym merdimli söwüşde zalimlara karşı ýaşy zadalaryň söwüşi, ýaşy zadalar ýeňsin inşallah. Allah da biz bilendir inşallah. Biz ýeňer. Biz bize yeter vatandaşlar. Bize goşulmayanlara gynanyp oturmaň. Biz bize yeter inşallah. İnşallah. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Ýygyp dünýäniň üçin
Yatman, Allah. Gäwiriniz, işe gitmeniz, aýtmaniz. Allah kuwat bersin her birinize. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Allah Taala bizinden başga hiç kime mätäj etmesin. Amin. Sag bolun. Assalamu alaykum rahmetullahi ve Sağ berekatuhu. olun vatandaşlar. Geçen rahmet olsun, sağlığa emanet olun. Sağ olun, sağ olun.